Alo? Mayajan, gowum gyzym. Howeji, şu wagt oga gaýdyp barýan. Duralga da yetip barýan. Maya, daýdaňlara bardyňmy? Howeji, keteniňe meltip berdim, daýdama berdim. Gyzym, Mayajan, owada ýağış ýaq başlady. Şäherde de ýagýarmy? Ýok, entege ýaganok. Ýöne ýagjaga bolýaçy. Şeýlemi? Kem garanka galma bur gyzym. Bolýaçy, gije galmajak bolar. Boran gyzym. Sağa man gel. Bolýaçy, sag bol. Vay, munuňyz näme? Saýawan. Aýryň saýawanyňyzy. Aýyrsam siz edilersiňiz. Edilmen aýryň diýen, edýäniňiz näme? Men sizi ýagşydan goraýan. Meni goramak gerekken. Ilin görse näme diýer? Eger çekinýän bolsaňyz, şu saýawan alaýyn. O sizi ýagşydan gorar. Gerek däl diýdimi? Men size diýdime gerek geldi. Vay maksat daşarda ýaşyň ýagaýşyny. Jigim geldiňmi? Hawa geldim. Hawa, ýaş. Şuň ütgeşik gün. Ýaşam ütgeşik ýa. Bak, damjalyň owadyny nisene. Ütgeşik. Damjalyň owady, meni ütgeşik tat göremek. Ýagyş şawırdap dünýäni suw siletdi. Saýwanly bolandan bir gowzat. Saýawan? Mehri, sen bu saýawan nerden aldın? Vay, nerden alaryn? Öýden aldım. Maksat sen bu saýwan birinji gezek görýän ýaly boldyňlar. Ýok, men bilýän. Bu men saýawanym. Ýok, bu Muradyň saýwany. Howala. Biziň saýawanymyz meňleşdirok. Ýoksa da maksat, hansyň saýwanyň? Öýüňe medilipsiň ölen öýden saýwansa çykypsyň eýten. Saýwanymmy? O da bir ýerde bolmaly. Maksat sana bir zada bolýa. Sen kelläň başga ýerde. Ýok. Ýöne bir zat ýadyma düşýärdi. Näme ýadyňa düşdi? Ay ýöne. Yer bolýa. Aýtmasaň aýtma. Şonla için kümledi, bir çetecek
Yaxşı edilip durunmu Sina dursun ışğa düşen asmanın Coşlarına sığman ağlayanını Men bolsa yoğuşa çetin seçtimde Tuttun sen üstüne sayavanımı Bağışlan Sonra men gürlüdüm ne sen zat deydin Durus aydım ne dinlep yağışlan Sonra bolsa yitip gittin gözümden Birden kayıp boluşu dey hürlerim Sen bilgenin dersin şu çağış Burusağa aydın bolup girenir Koşurursun deyip onun açar mı? Inha yine yağış yine durulgu Kolumda da şolen ay sayı var Sen bu yolu yine sataşaymaz mı? Bir fırsatta yüreğimi paralar Kahraman geldin mi kaydım? Ho Ece. Ece, hani gözel gelmedi mi? Yok kaydım. Gözel şol işte cüceleri bilen kovuluşup yörendir de. He, şeyle mi? Qatiya adapsın öýdän kaydım. Ho Ece, kellem ağrıya. Baranny, öýe barda çay çöreňi. İrek get. Demdiňiň al. Ertirem ir bilen işe gitmelisin. Bor Ece. Ece, gözel eýäm işe gitdimi? Hawa kaydım. Gözel bir eýäm gitdi. Häzir oň jüýjelerinden başga zat gözüne görünen o. Mukamym okuw gitdimi? Hawa, mukamym ir bilen okuw gitdi. Men gije galaypdyr öýdän. Wah, kaydım. Akşam kellem ağrıya diýip ýatan soň irden oýarmaga da dözmedim de. Ece, menem onu ýygma gideýin. Bor kaydım. Met çaýyň al. Sag ol Ece. Bolýa kaydım. Sağa man bar.
Uy, oglum goşlagyň ýygnaýan. O gece koşum yığnayan. Oňarpsyň. Menen sana ýerýal süýç kökän rewä salşdyrdym. Näme gerek ece? Azar edilmeli keninde. Azary bolmady oglum. Baran datdaw dädiňleri ejemi berdik bergin. Bor ece. Oglum, ýokary kuň guturup iýerilen obaňam ýa-da oba däleken. Atdaw dädiňleň obasy. Atdaw dädiňlerde bolubersiň-de. How ece. Menem ýaňy atdaw däde bilen jaňlaşdym. Olaň öýüm guşçuluk fermasynyň gatulak däleken. Atgaw da şol. Ece, kakym bilen Murat dagam enemlerden ýeti gelýärmi? Hawa, ertir ir bilen gelerler. Ertir ýola düşmänken olar bilenem tag bollaşyp gidersin. Bor ece. Oglum, bar çaýyň iç. O jaýda gyzgynjak çaý demläp goýdum. Bor. Ova gelmediğimde epey suat geçeyen eken. Ön kurun ovame oldu. Kim melat yütkaptır. Barman yerim taparım kam. Ya bir yerinden talasın alaysam mı kam? Kıyırlar. Sabret. Sağ olun. Uy, salamıylar. Salam. Armandı. Uy, bar bol. İşläp başlanmada ýaňy intek arar ýaly işe bitiremdi. Siz bu yerde ne yemişliğiniz? Men bu ýerde ýaşaýan asy. Sabredin. Ýagdaýlaryňyz goňmy? Şükür ganimat. Saýywanyň tüçünem taňry ýalkasyn. Bilýän kadın. Onu maňa berip, şonu öýdüňiz edilipsiňiz diýen. Ziyan yokla. Menem şu ova geldim. Saýywan almanamy. Ola, uy, yokla. İşlemäge. Şu ova kuşlaryna seretmäge. Kuşlary seretmäge? Näme gelen ýeriňizde kuşlar ýokmudy? Siz düşünmedim. Men ýokary gojaýyny oturamsam, şu ova uratdylar. Kuşlary seretmek üçin. Ördöklere, towuklara. Kuşçuluk fermasyna-my? Howa. Ýagdaýlaryňyz goňmy? Hawa. Wi, saýywanyňdam öýde getireýinmi? Yokla. Koyal sizde duruverser. Siz maňa kuşçuluk fermasynyň nerdedigini salyp berip bilmersiňizmi? Kuşçuluk fermasyna-my? İlkana o ýol bilen gidersiňiz, soň 3-nji köçeden çepe urulun, şol ýoldan gön gidiveriň, soň ýene çepe urlersiňiz, soň bolsa ýene-de sağa urlersiňiz, soň ýene-de. Sen bu salgı berşiň bilen bu oglan agşama çennem arçynyň jaýyny tapmaýa. Çepe sağa diýip durman düşünüklice men ýaljak düşündiräýmeli. Çepe urulýany-de. Ha? Nereden? 3-nji köçedenmi? Ýokla, ynha. Şondan soň çepe urulup, soň ýene-de sağa urulup, soň gönügden soň ýene-de çepe urulmaly ýeri bardyr. Hawa? Ana şondan soň iki köçe geçen soň ajabejelen ulluka söwüdi bardyr. Ana oňa ňyrtynda. Ajabejelen söwüdi? Way hawala. Şo ýerde ullakan almaga jamardyrlar. Ýöne alma ýolcu bolaýmagyn. Ýara gitleri bardyr. Ay ýolmasaňam kowola. O ýa-da adam geçse halan o. Şeýlemi? Ana şondan soň onu geçeňizden soň ullakan goşa çınar bardyr. Way ýedil ýanynda şatudam göwürip durandyrlar. Ay tuğulemi. Bağlı ovanı var ki. Kowo. Hatam tomuz erikler, şetdallar, almalar vişenne kowolya. Hatam şetdallardan aman ağalan kowoy. Way goýsana goý, aman ağalan şetdalsyna barym gurçukly. Agy dogrudan aman ha geçen ýyl bar. Bolýa gylar, bolýa. Ýol salgy bereniňiz üçin sag bolun. Men gideýin. Onu näme? Sag bolun. Sag bolun.
Ağay, soňuna çenni dinlemedim de. Aza şaýma seni ýaşy. Ýokla, gaýtam ýol gowsalygy berdim. Ajabejelen bagyny tapsa, adaşma. Kuşçuluk fermasynam hökman tapar. Howay, meniň ýol salgy berdim. Anha görsen eýýän barandyram. Agay, bizden soranam gowully. Ýoksa daga akşama çelli, o bagyň içinden ter taýlanardy. Howala agay. Agay, maýa. Kim myýdol? Owamda mihmançylyga gelýärmi? Sen onu tanaýarmy? Ýok, tanamy. Näwleýinne. Göräý, şo bayram agalara mihmançylyga barýanlar. Goýsana we, bayram agalan mihmana bolmaly. Men olar gow tanaýanar. Her näme diýseňizem, şola ganny agalara barýanlar. Gyýdlar, beýdip gurruna güýmensege iş önmez. Saga, soň çepe, saga. Ay ýok. Bu ýollar men ýaňam gidip gydym elime. Akbalyň bizi garaşylmadyk ýerde duşraşyn niýsene. Şol ýagşy günden soň men oňa gaýdyp duşarnyp umydym edemokdym. O bolsa şolada ýaşaýan eken. Tarap öýtmelike. Şu gölýärden sorak görüň. Agam, dursana. Ya bu da ajabejelen söwüt diýip başlaýarym. Onu da soraýyn. Salamu alaykum ýaşly. Wa alaykum assalam. Armanda. Men siziň owaňyzda ýan gelip durşum. Innen barmal ýerim tapman adaşyp ýör. Maňa uşluk fermasyna näýet barmallygyny salgy beräýin de. Muňam tapman ýerini. Onu tapmagansa da ýoluň ýardyna geçipdiň. Inni menninle. Şundan gönügi dersin görün, o yerde koşasınar göğürtüren. Ondan aňarrak göresin, bayri yemsin tuğdu vardır. O yerde yol iki bölünýär. Ondan sağır, son yine sağır, son çepe, son yine çepe. Gönügi dersin... Dur. Başımı koydum ayladın la ağamca. Gönü 7-nji howlam kuşluk permezse. Bu salgı versin bilen men, yine owa ter taýlanar. Öýden gelip çık geleýsin şu kuşluk fermasy. Yo, men işim gän, jançygym. Meni kuşluk fermasyna eltik gaýdaýyn da. Dur, agam, dur. Agam, gaýrat et. Öýdüň şo ýere eltik gaýdaýmasaň, ýene men adaşa şo. Aýdyp durna men sana işim känni. Gaýrat edin. Haýş edýän. Eltik gaýdaýyn men şol kuşluk fermasyna. 4 sagatdan bäri ýolda oturýar agam. Men sizi goý berjek gel agam. Hay, bolýada. Ýörünni öýdüm kuşluk fermasyna eltip çık gaýdaýyn. Hani men ay atlan. Ta bol agamjan. Ýürüň onu. Ana geldik. Ana ol görýän howlym, şol kuşluk permesi. Şol mu? He, sağ ol. Tanrı yalkasın. Ne yalkasın? Sağ ol. Sağ ol.
Sağ ol. Senim adım Qurbanov Maksat diýdirmi? Hawa. Şäkerde okuň gutorongdan soň biziň owamyza işlemäge uradylyp soň men orda mekan feýdim. Owada tok saklamsoň mekan guşçu diýip onda ma gyf kaldyp ogudandan bol. Mek guş diýär. İşlemäge en bolsaň gatty gowatyksyň. İşlesege ovamyza işem tapylar jayam. İşlemesine işler, yaşamağa zaymım var. Men attığı dədimlerde olur. Ha, attığı ağlarda mı? Hawa. Ha, sen attığı ağın qarnaşı mı? Hawa, attığı dədim men atamın emsi. Beýle bolsa gogulat. Sen uzak yolun ýadak gelensin. İş otogma barly. Sana bir kere çay bereyim. Yok, sağ olun. Mekan. Mekkuş. Mekkuş. Siz gowsy meni işim bilen tanıştırın. Men şu günden başlap işe girişjek. İşlejek yerim bilen, iş ýagdaýlary, işleşjek adamlar bilen tanışaýyn. Beýle bolsa gogulat. İşeň ýerigiden gepsedim ütköşüp bolýar. Bizde işler bersen derre uçup öwrenşersin. Ova adamlaram ehedimi diýäli, ogdur. Tuwleme. Bağlı ovamyz bar. Tuwleme. Hawa, owaňda bagly eken. Alma, nar, tut. Ay hawada. Tomusagy, alma. Şettali, erim ken bolýan eken. Azawejeleň almasynam ýaralyp gorýan eken. Bö. Senin biziň owamyza gatyp belet goýun, öňün bäri gelipsiň önce. Hawa, öň çağa hem gelipdim. Ýöne köp zat ýadymdan çykypdyr. Owada üýtgä gidipdir tuwleme. Diýme onda sen biziň owamyza tutuşaýlan çykypsyň da. Ay, şeýle hewede. Biz ata bawa tok taklak gelýär. Şoň üçinem gerek tadyň bolsa, çekinmede arkaýynjak sorar. Bolýar, tawon. Owamyza mekkuş diýsen tanamaýany bolmaz. Aýon soňam işeňir adam bolamsoň. Görşüň ýaly. Özüme maýda çüýdi adam bolmamsoň. Mekkuş diýsen diýýärler. Ana, şoň ýaly. Han ýör. Men seni tok dol bilen tanıştyraýyn. Ene. Bir toklum imine gaty goýar. Gasam olary, jüýjeke gowy etmeli. Dogry. Ana, ol barýan horolmyza, gazar kekeş diýerler. Ana, o barýan bolsa, ýynna Murat diýerler. Ol hekker barýan bolsa, görse çokor diýerler. Oňa goýulýar çugulaýmagan. Töwregine barsaň, zatdyň bolkenden. Garad biziň towuklarymyzyň köpügini seretmäň. Olaryň hersiniň öz atlary bar. Ay, men üçin onuň bar bir ýaly. Görämäge şeýledir. Ýöne, drawara işler berseňiz, olar tanamaşlarsaňyz, saýgarabam. Ahmal. Hani? Ýörün, towuklar bilen tanış bolan bolsam, men seni jüýjeler bilen tanıştyraýyn. Ýör. Bular biziň jüýjelerimiz. Ana, o goý bolsa biziň jüýjelerimiz seredýän gaýty tüweleme. Gaty işenler. Bir minut. Alo. Bolýa. Bolýa başlyk. Bolýa. Bardym başlyk. Barýan başlyk. Başlar, men sarýalar. İşim bar. Öňüňe tanışy berip men geler.
Salam. Salam. Armanda. Bar bolum. Siz iýem berdimi? Vay, dag men nerede bolmaly? Yok. Men neme diýjek boldum? Siz tuğuluna işeňiz gyýdy ekeni. Şeýlemi? Hawa, jüýjelere de seretip ýetişýän bolsaňyz. Yetişip yetişmedi ýaly men näme arkam bilen daşdaşaýanmy? Ýokla, men beý diýjek bolmadym. Onu näme diýjek bolan? Yok, men neme? He näme? Näme diýjegini bilmän, asgyran bolýar. Sabr edin. Sag bolun. Ýani ýol talgy berenim üçin sag bolun. Ýene bir gerek. O nämenin ýoly? Hani ol ýani saga, soň çepe. Bu aklyndan adaşan nerden çykdy ka? Sagy çepden bir ýol barmy? Menem şonu diýjek boldum. Bir hili buluşgyrak boldy bolen. Ay şonda da başalyp çykdym özüm. Siz başalyp çykan bolsaňyz da mene hiç tatlan başalyp çykyp bilemok. Näme diýäniňizde özüňiz bir düşünýäňizmi? Yok, hawa. Çalasa. Size näme gerekdigine düşünemok bolyn. Mene işim kä? Bar işim biderek gurrunlar der. Bolýar. Başla. Daşetdim, boğulun yerden çıktığı, eten tanışyalı olup, mene onu ön görenim yadıma düşenok. Bagayda ne amurluka? Her partayı gıpıyorka yuguş. Hedir olun bir zat deysen ikestirip cevap aytırlar. Yönü tuğuleme, işin ırgıydı eken. Gödel, turdağız, bolun ne? Häzirjek turýan. Maya, Gödel, han turun işe gitmeli. Häzir turýas ejem. Olýaýjy häzir turýas. Maya, näme işleýäňiz? Bolla çaltyrak. Mene iýem taýyn. Menem häzir şu çaý demlesem bolýan. Uy, Maya. Dün Mekkuşun ýanyna şäherden bir täze kömekçi gelipdir. Özüm owada işlejekmişim. Esen tanışyaly bolup bir hili zatlagydy. Özüm men ýanyma da gelip öz başyna bir zatlar samyrdaýa bolyn. Mene ol tanama. Hawa, sana gülkünçdir. Başda mene hiç sada düşünmän şeýle bir alada galdym. Bolýa Gödel, men sana daşarda garaşam. Bor, häzir barýan Maya. Şun, ololunyň saýywanyň goşgaýynda. Vay, ejem. Häzir Maya bolup, ejem ağlaýynda. Ejem, gel men sana kömelekleş. Uy, kömekleşeýin. Uy Mayajan, siz işe gidiverin. Özüm ederin öýün işlerini. Bolýaly, eje kömekleşeýin-ne? Hanım maňa seret? Ha, kara bolgy diýsäň. Inni men alajak bolýarmy? Maya. Ho, eje. Hanaga iki olup men başym şaşyrmakaňyz derew işiňizi uram. Näme boldy eje? Hiç adam bolanyk. Kaçar görsen sana öykünü adam marna alap ýör. Bugün orada menem alajak boldy. Hey, men sizi çalşyranmyydym. Bolun onu, ýygnanyşyp işe ýörem. Maya, bu saýwan zoň turdup nire barýan? Ýa-ni güne ýalmajak bolup saýwany paxta ýygjak bolýanmy? Ýoksa da, sen paxta ýygýatan saýwany kim götürmeli? Men götüreyinmi? Ine şeýdip.
Çekilin, bu yerde maya pahtayıq ya. Sere sap bolun. Birden sayıwanı iyirşeymen. Gözel, koysana. Getir berk sayıwanı. Uy, inni sen şu sayıwanı menin kıskanýarmy? Gözel, heye men senden zat kıskanarmy? Alay. Men toklarymı gow iyde gerek. Menim olaryň iyisine düşüp gedýän. Onsoň ýadap işden gelýärken birden ýagşýar. Men edileýsem näme? Vay bu gıyrın köp gürläşini. Edil eňegine jan kaklanýarlar. Siz şeýişip durjakmy ýa işe gitjekmi? Borece, häzir gitýär. Maya, Gözel, işe baraňyz. Howa näme? Maýaň işine gidip parta ýygşaýsam diýärmi? Gözel, sen haçan ýylyň adyndan näle öz adyňdan gürlemeni öwrenje. Paktan bir zady bolar. Sen ozy öz jijeleň bilen bol. Ak partam güllerini aç. Ak partam nuruň dünýä saç. Jüp jüp jijelerim. Siziňem dawaňyz utarmady. Senem şu jidirde ýüregi düşdüňmi? Dil bilen işlemellerle el bilen işlemeli. Köp geplemekde ýarşda geçirläýdi. Gözeljan sen birinji ýer alýan. Ogeranje, salam aleykum. He, Ataşcan, salam oğlum. Gowum ýagdaýda. Şükür ýaxşy. Mukam mektebe gidýärmi? Häzir barýan. Eje, onu men okuwa gitdim. Bar oğlum, saňa man barym. Ýör çaltyrak, birden gijaga alaýym ali. Siz şeýdip durjakmy ýa işe gitjekmi? Bolýaje biz gidýäs. Bor goýdum. Saňa man barym. Bor, sag bol. Saňa man barym. Sabret? Sağ olun. Vay, bu yine sen mi? Salam gıylar. Salam. Gıylar, düğün şu yerde... He näme? Bir zadyňy yitirdiňizmi? Ýok. Hamzak? Yok, benim Yok, men neme diýjek boldum? Düğün şu yerde bir gıyz vardı. Siz onu görmediniz mi? Ay oğlum, sen näme? Gözüň apykmy? Şu giden giň meýdanyň bol çöpi, palta bile gıyz. Yok. Men diýänim başga bir gıyz. Ol gözler okura ýaly. Ak ýagaja gıyz bolmaly. Agyz umsagul. O sen gözleňe çakkyň çüýýäl kitçip diýe. Yok, yok. Ay oğlum, sen haçanam bolsa bir wagt aýnap öz ýüzüňe teretip görpmedin? Gaýtama öz gözüm kiçi. Yok, yok. Gıylar, men beý diýjek bolmadym. Men diýänim ol gara gözlek gıyz bolmaly. Vay ştaýda aklaňa hemmesem gara gözelek. Hemmemiziň hem gözümüz okura ýaly. Uy, agy, ýokla. Düýün bara. Ho, gıytja. Şoň gözünden bir zada çakypdyr. Hakytdan o bara. Çip gözi açylmasa näme? Şeýitdirip durda görmediňmi? Uy, ho, wogy. Menem ýerden gıytjalara pagtygyma baramda. Gözler şeýle bir çiýişipdir. Tanamadymam dagy. Gıylar, gıylar. Siz henide bir yerde dursunuzmy? Ana, şu garap gıytjan gözü diýmesen, galanymyz hemmemizin gözümüz okura ýaly. Hawa? Yok. Yok diýenem bolýaňyzmy? Yok, neme? Düğün bir gıyz palta ýygyp ýör da. Ak paltam güllerini aç. He, Maya. Maya? Maya. Agy Maya. Ho, seni bir oglana soraya. Salam. Gurgun musunuz? Şükür gurgun. Siz bugün bäzdi işläňiz. Hawa. Tuğulama. İki işe birden yetişýäňiz o. Bäzde party ýaňyz. Aňarda toklary seredýäňiz. Toklara? Hawa, jüjelere, toklara. He, uy, hawa gışlara da seredýän. Menem işe geçip barýardymda, onsoň salamlaşyp geçäýin diýdim. Arman gıylar. Bar bol.
Mukamcan, mektepden gelýärmi? Howalay, maýany görkeçäýin nipse oglaýdym. Maýa bamka. Howa var. Hana işläp ber. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Borunno, men gideýin. Sağ olun gaylar. Sağ olun. Sağaman varım. Ay oğlan, yitiren adyňy tapdyňyzmy? Howa. Hol gara ödelek ullakan gözlüğüydiniz. Howa tapdım. Bolýarmy sağ olun. Sağ olun. Maýa, sen onu nerden tanıýaňmy? He, o mi? Dün bizden kuşçuluk fermasynyň salgysyny sorady. On soňa Mukamjan, sen berden emişleýän. Mektepden gaýdyşyn seniň arasyňy gaýdy berdim. Hanana sen çaltyrak öýe barjyň. Eýway, Maýa, seni maharlanýarmy? Aharlanmasana. Ýokdam seni gödelemegin. Aharlanyrmajak bolsaň, kän sorag berme bomy? Bolýar, Bolýar sağ ol. bolýar, sağ ol. Gyrlar sağ olun. Sağ ol. Salam. Salam ýene ölgede. Taýwany ýetiräýdiňizmi? Hawa saýwan ýetirdim. Agar edin mellänikiniňizde. Men size dur bersin diýdimi? Näme menne dur bersin? Taýwan. Way, bolmanam saýwan men bolsa menne durar da. Howa, taýwan doğrudan sizinki. Bolýa, bagşla. Men gideýin. Girber. Mekan Seýidoviç çağırdyňyzmy? Çağırdım. Geldiňmi? Düýjeleň şahsy? Hawa. Yeron soň işlerden İşlermi? İşler gül ýaly. Näde? Düýjeler köpelýär. Hawa, jüýjeler şeýle bir köpelýär. Bolmanam sen tiredişiň bilen olar köpelmänem bir görsün. Sen onsoň bu düýjeni güý sanaşalýan nakry bilýärmi? Hawa bilýän. Berekella. Diýme gonu? Ertir ýerden ikimiz bileje düýje sanaşar. Bolýar. Düşnüklümi? Hut şeýle. Hay, oýnuň bar bolsun. Ýatdan çykaraýmagyň. Bolýar. Şu goýdyň oýny barjak gelýär. Gaýw, anha olama gelýär. Kim ol? Kim öreýäňiz? Gadymdan alan nusgalar ýar bol. Mekkoşuň gelýär. Häzir ýene-de towuklar barada gurrun berip, başyňy çaşyrar. Çaşırmaz. O düýün maňa kuşlar hakda inni gurrun etmen diýip söz berdi. Ay ne bileýinne? Sen günne de şey diýäňi. Ýok, bu gedek çurt kesik söz berdi. Salam aylar. Salam Mekan. Mekkuş diýdini? Ýoklu, Mekan. Mekkuş diýdiň bir hili kuşuň bir görünüşi ýaly bolup durda. Şo boldy. Aylar ulyly maňa mekkuş diýär. Senem diýäýsene. Yer bolýar da. Aylar, men seni öýüňde seni uğradaýyn geldim. Uy. O sen meni uğrasaň, toklaňa kim sereder? Alat etme. Meňini kömekçimim var. Aylar, sana da şunça kuşçuluk fermasyny işe geçäý diýip ýalbardym bolýan. Hiç bolýar diýen okda. Näme gerek? Men o taýda işlemesenem kuşlar hakda hemme zady bilýän. O näde? Sen gurrunlaňy diňle. Sen kuşdan başga hiç zady gurrun eden oga. Şeydem ya. Be, ünsem bermendim. Aylar, seni bir dağda düşün. Halkımız tavukları 7 kadynan bir dip ýönür aýtmandyrlar. Yine başlady. Awa, tavukları seretmeň ödemmir. Aýratynsyň ot, mala mezine görä. Kuşlarym söýle. Mekan. Mekkuş. Hawa mekkuş. Kuşlar hakda gurrun goýaýsana. Onda men başga näme gurrun edin? Ay, bilmedim de. Şahirana bir zatlar hakda gurrun beräýsene. Şahirana? Hawa. Ha. Şahirana diýsene. Ler bolsoň,
Kuşluk fermasında işlemen ödüm bir adamlar şahitlerine duygular oyar ya. Yine kuşlar var da adamlar şeyle koşuk tetirlerem döredipdirler. Kuşlardan sökodaştım men bakılık var da. Yine şu ullukan asman, hemem şu zemin arada. Yine önküyeni de, mene gittim. Sağ ol Mekkuş. Dursana aylar, dursana. Ne mi dedim kan? He, başına dönöyin ayak çek bir dem. Belki bu derdime boğardın sen hem dem. Belki. Sensin gözbaşı ömrümün, hıyarlarda gözleyen köngülümün. Sevgi. Ne acap duyuyor. Arman mı? Bar bol. Selam aleyküm. Ve aleykümselam. Sen ne yana? Yine partiye çok kolay. Bugün önünü giyece. Öye kaydıp, dıyıncalıp, erteyi gayarsınız da. Kimsiz aytdı pakta yığcak bolyanny? Men bir yerine garaşýan. Garaşýaňyz? Hawa. Şeylemi? Bağışla. Maya. Maya. Siz ikiz mi? Hawa didekiz. İkiz diýsene. Hawa ekel. Nämen geňňler? Mun tutuş öyle, ýöne hiç kimin geňlerine. Hawa biz iki gyz bir oglan. Gözel, men heme mukam. Şey diýseňiz de. Maya, gözel ýörüňe ýogaýdaly. Ýoglany jym garaşa oturanda. Bolýa. Asıl şey diýsene, ol maňa seni röýdipdirdi. A men bolsa o görgüliň akly çaşypdyr öýdip ýördüm. Akly çaşarda. Malikiň häsiýetine ýer bilen gök ýaly. Seniň enterpeligini öwrensiň. Wah, entegim oň maňa maýydyr öýdýänini bilmeýänler. Başagaýlygy ol inni görer. Men oň asyl başyny çaşyram. Goýsana gyz, başga işiň tutardym. Gözel, Maya dogry aýdýar. Sen özüň aýtdyň-a. Maya menden birazjyk ulrak. Onuň üçin ulyň diýenden çykmalar. Beýle bolsa sen menden 8 ýaş kiçi. Özüňden ula akly öwretme. Eje, gözele aýtsana. Goýol maňa öýkünmesinni. Eje, sen oňa aýt. Goýol beýle ýuwaş bolmasyn. Dagy näme? Saňa meýdedinmi? Sen hejen garagollyklaň tutuş owa ýeterlik. Senim hemişe maýaň arkasyna alýan. Sen näme şeýdip gürläp durjakmy? Entägim nahar goýanokmy? Hani barda naharlar goý? Barmaýajan. Senem kömekleş. Cip cip cicelerim, cip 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 cicelerim, cip cip cicelerim, meniň akça cicelerim. Maya, gel şoň sen men bol, menem sen bolaýyn. Bolýarmy? O nähil sen men, menem sen bolma. O nähille, sen men, menem sen, ine şoňaly. Waye, gözel. Sen men, menem sen bolmaýyn-na. Hani bolunny men bolup ber. Bolýaly gözel bolmaýyn-na. Maya bolýan. Bolýaly gözel bolmaýyn-na. Bollydymmy? Bolmaýa. Boljak gel. Ana men bollun. Innem şugun sen men işime gidersin. Menem sen işine giderin. Bolýarmy? Ýok lagy. Bilseler gowy däle. Kim bilsin gyz? Bizi diňe iki adam tanaýa. Bire ejem, bire mukam. Käwagt kakymam bizi bulaşdyrýar amaýa. Way, sen men bolmaly, menem sen.
Şu zatlar näme gerek gözel? O nähili näme gerek? Mekkuşa allamak üçin, sen jorolong allamak üçin, on soňam ikimiz yerimiz çalşdyk. Gaty gülkünç bolar, hedil bolar. Maýa çalşaýyly. Bolýala maýa. Waýy, mene hiç taýda düşünmedim-de. Mene sana gep düşünüp bilmedim-de. Şu taýda düşünmedi ya näme? Sene gidip düýjeler seredersiň, men olsa paxta ýygaryn. Ay bolýada. Yöne vara Maýa, Maýadyňy hiç kime aýtma. Bolýarmy? Bolýar. Maksat, onsoň owa nähili? İşiň bilen öwrenşýärmi? Öwrenşän. Sen näýle? Okuwyňy torduňmy? İşe ýerleşene dersin? Yerleşmeli da. Murat, sen işe ýerleşmäkäň owa erkeklerine gowurdy. Bir kaýdyň jalardyň atdaw dädemi, bestirgenjemi görürdüň. Owaň öz gyzygy bar. Şeýlemi? O nähili gyzygy? Gel, onsoň görersiň. Boranny, ertir baryan. Näme? Ertir? Hawa, nämäni görýän? Haýyr işi soňa goýma diýipdirler. Şoň üçinem taýýar bolup berim. O näme taýynlygy? Meni garşylamagy. Ay ýokla. Sen de ölesin ýok. Haçan oýun edýäniňi, haçan synyň aýdýanyňy biler ýalylar. Bolýarmy geliber. Men atdaw dädim nagyny begendireýin. Muhammed, goýsana işlerini. Bir kädecik çaý içdene. Bar. Muratjan oğlum. Murat. Maksat, garaşada çık. Howaja. Gel balam. Kakyň bilen bir käde çaý içä balam. Häzir barýan eje. Maksat, boranny ejem çagyrýar. Boranny, sag bol. Bolýar. Gel oğlum gel. Kakyň bilen bir käde çaý içä Muratjan. Beýtmesen oğlum. Tek otursana. Betligiň goý oğlum. Al çaý iç. Al balam. Sag bol eje. Owa Murat, okuňa maňa torduň. Nire işe ýerleşäýtem diýen. Kaka, men ýa maksat bilen urlaşdym. İşe başlamakam bir kaýlyk owa, gedilenje gidip geljek bolýan. Atdaw dädemi, bestirgelejem görün. Gitsen git. Ýöne baraňlaň ol ýerde işe ýatma. Atdaw dädiň ekine kömekleş. Maksadyň işine kömek et. Bir kaýşa ýerde bolsaň, bakana bile işe öwrenirsiň. Bolýar kaka. Sen o wagt etmediň ama epesil wagt boldy. Baraňda atdaw dädiňlerini taparmy kan? Maksat ýa adaşyp tüýün owa iş bolup berermi kan? Ya kaka, alat etmesene. Men ýatkeşligim maksadyňkydan güýçli. Men adaşatym ýok, arkaýynman. Mun alat etmesene. Bunu imtuweleme betçe. Bugünni görürler. Agay, ümsegül, oňa seret. Agay, beýdip dimdik durup arkaňa aýşyp pagta ýygylanok. Bu bolşuňa ganaryň haçan bolajak? Onsoňam ol ýygyňda pagta goýýaňa. Olar kim ýygmaly? Way borlagy, olar almak kyna. Odalam elim yara. Näme? Olam elim yara da. Goýy. Şuňa şuň bir da bolýar? Howalagy. Agay ümsegül seret, olama gelýär gözün çakkyň çüýýäledip. Salam. Salam. Salam Maýa. Salam. Ýagdaýlaryňyz goýmy? Way howa, öz ýagdaýlaryňyz goýmy? Şükür ýaxşy. Maýa. Hä, näme? Şuň işlerini aýtşyn, side ajap daýdalan bagynyň ýanyna garaşsaň bolarmy? Way, näme üçin? Ay, men sana bir daha aýtmaly. Way, gaharym ýetirmesene. Şogurun hükman ajap daýdalan bagynyň aşagyny aýtmaly lendire. Aýdy ber şu wagt näme aýtjak bolsaň. Bolýar. Başla.
Qiyu, aýtda bol näme aýtjak bolsaň. Yok yok, hiç tat, başlan. Sağ olun. Şu yıllara burada da bolýa. Bugün Pagtaşagyda güýje şoýdyň häýaty geçipdir. Mene hiç tadı düşünemem. Gel. Mehkan Seydoviç, çağırıpsyňyz. Ha, gödel geldin mi? Armada, işler o mu? Gowy. Gödel, näme, yaramazak bolýar? Ýok, gowy. Düğün kaydandan ýadynda mı? Düğün kaydanlaňyz? Hawa, jüýje tanarlymydym mi? Jüýje sanaly. Näme men aydandan gaýtylap durdum? Häzir men täze kömekçi maksat barar. Şoňlun bileje, jüýje sanarsaňyz düşünüklimi? Mehkan Seydoviç, ertir sanamyzda bolanokmy? Bolanok gödel, bolanok. Bir gün men hatabat tabşyrmaly. Bolýa. Bar gödel, bar. Bar ber. Şu güne gödele bir daha da bolýar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vay, yine karıştılar da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Gödel. 7, 8. Gödel. He? Salam Gödel. Salam. Gödel näme işler? Menni mekkuş jüýje sana diýdi de. Şeydip güýje tanalýar. Ona ne edip sanalya? Gödel. Sana şunu bir daha da bolýar. Vay, hawa men kellem agyrýar. Men üýe gaýdaýynna. Ondan güýjen kim sanasyn? Jüýjelerimi ertir sana aýatsa. Olmaz. Sebäbi men bir gün hatabat tabşyrmaly. Men ertir ir bilen çyk gelerim. Olmaz. Getgaralla nek goşuň otagına bar. Bolýarmy? Bolýa. 1, 2, 3, 4, 5. Gödel. 6, 7, 8. Gödel. Bolýa. Geri verin. Mümkinmi? Gödel geldin mi? Gel geç otur. Hani depterini aç, barlaly. Vay, bu saanlar näme kägiz? Näsemkem? Şu jüýje sananymdan pagta ýyganyma müňesse gowy. Wah, men näme üçin gödel ýerine çalşalýenne bolýar diýipdirin. Gödel. Şey diýsen. Siz ýerine çalşypsyňyz da. Gödel. Maya? He. Wi, men Maya däl, gödel. Gödel. Bagışla men ýalňyşypdyryn. Men düşündüm. Sen olsa bugün gaýdy ber seni gödel. Näme üçin? Sen ýa kella magryýa diýdiň. Hatawaty bolsa ertir ýerden çykýar aýar. Bolýarmy? Bolýa. Sağ olun. Maksat sani yana. Yılgır ýaňwalyn bir haftar ýadyňa çaýdy diýen. Beter gelince. O waňyzda iki gyýlar bar eken. Howa bar. Ana şol ikiliň birim biziň fermamyzda jüýjeleri seredýär. Firma baryn bolsa gödel jandyr ol. Howa gödel. Gaty gara holgy bolmaly. Ine düýün ikisi ýerden şalşyp işe barypdyrlar. Gödele maýa bolan bol pakty ma bar.
Maya da güzel bolan ol, işe geldi. Garaz şeydi ben menikten saçıp başım saçtı. Olur ýal Garagolga diňe gözel edip biler. Gözelden çykar olmaly. Maya da on göwün yıkmazak bolup usuruk permesine baranlar. Şu ekirler ovamyda iş bolýarlar hakky. Gözelerde oyun kan. Maya bolsa yer ýal ýoş tölemi. Agdymdan töz alja kumanyň ol. Ýöne ýüdüňe teredip ýylgyryp durda ça. Hep kişi olar bulaştırýar ho. Haýsynyň maýydygyny, haýsynyň gözelligini senden başga da bilmän, alzyrap ýörenler kän olan. Olar häsiýetinden tanaýmadan taş keşbinin tanajak kumanyň ýok. Häsiýetini öýkünüp, ağlap başlasalaryň bar onsa. Tanamanjyk geçersin, kimin kimdigini bilmeýänjik geçersin. Attowdädi. Attowdädi. Bestirgelleçe. Attowdädi. Attowdädi nire daýsyn? Kimeý bir dowlatyp duran? Attowdädi. Näme gygyrýan? Attowdädiň görseň sen bolsa gelle bäri. Assalamu alaykum Attowdädi. Oho, Muratcan. Gelmey. Heybet, tüöleme. Attowdädi ýagdaýlaryňyz gowmay? Ay tüöleme, göl ýaly. Oho, ay tüöleme. Oho, Muratcan gelmeydi. Attowdädi salamu alaykum. Aleyküm esselam. Tüöleme sene uly git bol çykyp saý görýän welin. Gowmy ýagdaýlar? Ay ýagdaýlamy göl ýaly. Hani bestirgelleçe mani? Gowmy ýagdaýlar? Gowmy ýagdaýlar göl ýaly. Bestirgelleçe goňşulara pişme pişirşek dip gitdi. Ay şu gürrüňe güýmen oturaýmada häzir ol gelir. Hadi sen geç. Geçsene, geç. Gödel. Gödel. Salam gödel. Salam.
Gödel. Defterin elin al. Cüceler tanıdı. Men näme olar dün sanamadım mı näme? Näme ýadyňyz şunu? Dün sen kelläň agyryp, hasabat duruşuny goýup durar. He, hawa. Inni yadıma düşdü. Dün men kelläm agyrjak bolýan. Hawa agyrdy, hawa agyrdy. Inni yadıma düşdü. Kelläm agyrdy dün. Inni agyranyk gerek kelläň? Kellämi? Ýok, inni agyranyk. Beýle bolsa, mek goşuň otagyna defteriň alyp bar. Bolýarmy? Bolýar. Öyleme. Oraya git bak yetişipten. Kan, geçen daha boğumu. Awa köp salam aýtdylar atda dädi. Benim siz sorak gaýda ýeňdidim. Maksady görmediňme de es wagt boldy. Okuňam tagaman oturdum bu. Awa, indi bir işe başlamakam obanym görüp gelýändim. Alar edip näme etjek diýeni özüne şähere baryp durdy. Alar ýok atda dädi. Atda dädi. Maksat nerede? Maksat da ýerden işe gidendir. Hen otur, o bagym gelirim. Ya men işine baraýsam mı? Ağan göresin gelen çıno. Koğusi muratsan sen öýe gir. Urok yolun ýadak geldim. Diýenjiň al, oňa çende ağam gelir. Esire gelinjegem gelip bir de bir at pişirip berer. Şeýlemi? Owa. Ay bordan. Onsoň menim sen ikizdiňi de bilmem. Soň giň görýän. Bir görseňä dogundy. Bir görseňem çekinjeň giň ýa-da kenni ýa. Ikizdiňi de bilem. Soň ertesi sen gödel bolup işe geldiňler. Beýle oýny sen ýeközüň tapan bolmana diýen. Gödel tapdy. Ýönel maňa hiç kime hiç zat aýdaýma diýdi. Gödeliň bu tapan garagollygynyň gow taraplarym bar. Inni men sizi tanamany öwrendim. Şeýlemi? Maýa. Biziň duşanmyza kän wagty meçenok bolýan. Goýun bolmasa men seni köpden bäri tanap ýören ýaly. Men sen saýywanyň getirjekdim ölen. Ýok, gowsy. Goýul sende dursun maý. Goýul sana hemişe şo ýagaşyny ýatlasyn. Bolýar. Maýa, egerde ýene bir gedek şo saýywan gaýtyp berjek diýseňem, men seni gatwar. Sen muny hiç haçan urluşak. Maýa, guruluşdukmy? Bolýar. Bor sağ ol maksat. Bor Maýa, sağ ol. süydüm inni men bimar görmesem yine seni gülüm bolyan intizar hıyanım armanım sen dinle seni söydüm ömrümün şirin canım sana verdim yürüm ah yıllar ötedi ömrüm sen üçündün tenha sevgilim iki tefsirlere bölüm araşta bağladım sana bu ömrüm inni versene gülüm bu onuşun bağıtlıyım en dünyada canım sen bilen
Attowaga. Be, agay. Gohun ödüňden ullu. Salam. Salam. Attowaga düýün maňa ýumurtga getir diýipdi. Inha getirdim. 30 sanma. Şo 30 san ýumurtgaňyz maňa goýup gideýim. Ýok, men olar bestirgennejaň, ýa-da Attowagaň öz elinjek eline berjek. Benim Attowagaň uy Attow däden garyndaşy maňa goýup gideýim. Meni sen tanamy? Sen Attowaga bilen garyndaşy bolsaňam, men seni öň görmänmi? Men oň daşgynyrak garyndaşy. Attow däde men atamyň inisi. Sen ağlap oturanarsan men ne bileýin? Men ýumurtgalary Attowagaň ediljek öz eline gowşurjak. O wagda gelinim ýaňa bolyn, eýýäm ýalançy diýip göwnüme dewýän gödel gyz. Sen men adım nerden bilýän? Ha, diýmek onda sen adym gödelle. Adyňam gödel, özüňem gödel. Attow däde. O Muratcan. Şu ýerde bir gyz ýumurtga getirip dur bolyn. Ha, gödeldir ol. O alqalay. Eşitdiňmi? Eşitdim. Attowaga, çyndanam şu ýumurtgalary şuloglana beräýinmi? Beräýin, beräý. Çynyňmy Attowaga? Owa, çynım. Melonna. Bu gyzyň owadan. Gözlerim içimden geçip barýar. Gödellisin gödel. Yine bir ýada olan şäherin bar oglanlary Attowagalara gaýdy berip durýar. Yine de bir gedek salam. Getiren ýumurtgalaryňyzy iýdin alyp gideýsen diýýäň. Attow däde. Anha beren ýumurtgalaryny alyp galdym. Oňa raýypdyň. Gödeli düýün taşypdym ol, iýem götüräýipdir. Maňa goýup gitmejek bolup tura bulary. Bedel canım kara bolary gören, ýöne öz sağa ýaldyr. Ýüreginde zat ýokdur. Göräýse bir ýylgyrar bolyn göwüne açyp gider. Käwa çeýdip, aly gok edip göwüne açyp gitmese bara, ýene bir öňürsýär. Oho, ana! Wagta çalama geldi. Oho, Muratcan. Salamu aleykum agam. Murat nähili? Gowum ýagdaý? Ýaxşy. Öýümüz ejem dagy nähili gowmy? Emmesi salam aýtdylar. Sag bol. Sen nähili? Owa işe uğraşýanmy? Uğraşýanly. Onda da ne uğraşýan? Ýerüm, eýwaralyň, çay içelim. Geldi ama. İç çıkara. Yine yattı da. Bolsana, otlansana. Valtımda barmasam aylar yine öyköler. Ayların yanına gidecek değildim. Fakka duruveriyadi. Beytecek bolsam. İyidiren duğumdan, içiren bindiğimden razı derler. Görecek gami. Bol. Yürü. Näme diýäň? Ha, aylar käýär öýt gorkýanmy? Dogry maýsam meni morkan. İşe barjaňçynyň bolsa, häzir men sana gowy salysyn beri. Ýöne ünsüjediňle. Bolýa. Şundan ul ýola çykarsyn. Ul ýola çykaryn. Şol ýol bilenem göni gidi berersin. Bolýa. Durho. Men entek ýaňy başladym aho. Diňle. Soň çykaçany geçersiň-de çepe urlarsyň. Soň ýene şol çepe urlan ýol bilen göni gidersiň bolyn, soň sağa urlarsyň. Ýene göni gidi berersiň, ýene sağa urlarsyň. Boldumy? Ýok. Onsoň öňden iksany howl çykar. Olardan geçersiň-de öňden ajabejelen söwdi çykar. Ajabeje diýäniň kim ay? Men tanamam ony. Sen onu tanımak gerek gel. Esasda söwgüdi tanasam bolýar. Ulla kan söwütdirli ho. Ýene käň ýöremelim ay? Ýok. Şondan sağa urulyp birazrak ýöreseň, ondan aňyrsan biziň guşluk fermamy. Ha. Ýadyňda galar gerek. Gowy men gaýtalayım. Seni diňle. Bolýa gaýtala. Şundan ul ýola çykýan. Soň çepe urulýan. Soň göni ýöremeli, soňam sağa urulýan. Onsoň awadejelen söwdi bar. Bro, o nägen awadeje? Ajabejelen söwdi ho. Ajabejelen söwdi bar. Onsoň söwdden çepe urulmaly, soňam göni.
Ay berekella. Boron. Ben garaşarım sana. Menem bir salımdan mararım. Sağ ol. Vay, menemin habedenip betlenip iki gözümem yolla. Gelerin ha häzir boz zamanını tarladım. Ovan bar malını ürküzüp, itlerinem izine düşürüp. Gelecek deyip jaňa denne de yarım sağa bolanmır. Ay howa, onna dağı gün yaşmanka geleymegin mümkün. Yok, giyce alsa da goğsa hiç sat diýmeýin. Öňem geçen gedek at takamda uloga tügürpmiş. Hey, ulogam marka tügürürmü diýsene? Demirdir de. On ulogam özü ýaly. Geçen gedek diýen sözlerini eşitip, inni men ýanyma gelse gaharna sakka duruberýärmiş. Dogurda ýöne. Yürüyecek mi? Gepet edip kulağa sak gel sen. Siyer bol ya, özünden var. Siyer yetişme var teret. Üçüncü köçeden çepe, son gönü, son sağı, son yine gönü, son çepe. Muratcan? Ay Muratcan, öyle samrap niye mi kaytaryan oğlum? Ay yok lay, şu maksadın iş sağlıkını yadından çıkarmayacak bolýan. Onun için Muratcan kelden bulaştırıp näme etjek? Menden sonra ayırlar. Men koğu salgısını bilýän on. Şeýle mi? Attow dädi aýdaýyn da. Dinle. Ine. Şoğuldan çıkıp ayıp ulyola var yana. Hawa? Ulyolanın gün yüreğerden meret götüren hoğultundan çepe. Meret köselim? Hawa, meret götü o bettin kakatsa. Ha. Düştün mü? Hawa? Onun gün yüreğerden yolun kırasında aman ağadan alma ağacı götürür ondan. Aman ağa? Aman ağa. Alma. Ondan sağa uğurlarsın. Sağa uğurlayan. Yine son ağız yüreğerden 5. hoğuldan yine sağa. Yüreğerdin. Akmıra dağılan hoğuldan çepe. Son gün yüreğermeli. Günce kusurluk permetine var yan. Düşündün mü? Ay bir hilega boldy. Kelle hemen ulaştı. Yaatta saklamadın ammay? Ay yokla. Qayta öňkü ýatda saklan wagtlymam ýadymdan çykaýdy. Ene gepe düşme de kenin. Bolýa, attow dädi. Adara galma. Özüm tapjak borum. Ada saymagyn ho. Bor. Men piyada da şo ulowdan çalt ýörýän. Aly okol tüsselek yetmelerine ýetýänçe 10 ýerege dögülýär ol. Şonda da mekkuş ululowy gaty gowarýar. Hemme dat yer ber. Bolýa. Bor, bolýa. Bor, bolýa. Ine de men, näme işiňiz bolsa aýdy beriň. Bey, ağlaşman geleýdiňmi?
Ay hawa, bu owan adamlar tuwalamy ýoly gaty gowsalyk berýär. İşecek diýen bolyn. Sen şäherde işlemejek bolup owa gaýtmadyňmy näme ho? Diňe diýinje almagy da. Belki owada göwnüme yarajak iş saýlaryny gaýtdym. Onsoň kimdir bir ordan okudyga. Menem iş öwrenip gitsem gowy boljak. Beýle bolsa bolýar. Häzir iş taparsaň, sen maňa 2 minut garaş, bolýarmy? Ol ulogu bilen tawuklardan başka hiç sady gowy gören oga. Ay yer bolýar da. Hani diňşirgen göreýin. Tarly da eşdilen okmu ka? Salam aylar. Salam mekan. Aylatsan, bağışla. Men giza galçak geldim oyun. Bir işim çıktı da. Seni kahrlanmak gerek. Vaye, sıpatyňda ne hili? Kulak açan jüýje ýal bol. Neme? Ýolly demir bedewim dögülýän. Şonu bejerjek bolup bir neme eglenmeli boldum da. Şunyňdan bir demir bedew bolarmy? Gatragylgasama özüm hem şundan odur. Beýdimesen aylar. Buňmy da ýa. Şu gün men seni oğudan ulogumda aýlajak. Neme? Yok ey. Men amynyňa minjekkä? Aylar buňmy degmesene münaýsene. Ay howala. Sen bu sıpatyňda piýada gider ýalamady. Bu ulogmaňa atam paýyrdan galan miras. Aylar, ananay, demir bedewime taýyrjak tutuş owamyzda da ýokdur. Rahat, ýuruk. Ýuruk? Güllürmesene. Onsoňam näme diýen düşünip dur? Şeýlemi? Yer bolýar da. Düşünýän bolsa, onu şuna çaltrak ýöre diýsene. Biz pıştyrlaň ýarşyna goşulamyk. Gel gözel, geliver. Geç. Salam. Salam. Senmi? Sen? Gözel. Ana ha sana bir kömekçi. Näme işin bolsa buyuruber. Men taýýar. Yok, maňa kömekçi gerek däl. Men öz işime özüm ýetişýän. Gözel. Sen düşün. Bu ýigit iş öwrenmeli. Sen biziň fermamyzda ýokdy işgärlen ýer bolansaň, men sana haş edädim. Oňa işi özüň öwrensen gowam ka diýär. Gözel. Ya sen kyn görýärmi? Ýokla kyn görem okla. Öwretmeli bolsa öwredäýär. Ýörüň. Gözümün anamı. Gannımagan eşegem şundan çalp gidýän eken. Sen şunyň tapar köýsen bozdumany ýal bolup, tüsseler tarlamakdan başga oňarýan zat ýok. Aylar. Beýdimesene aylar. Ol eşitip dura.
Gaty görür. Doğruda. Bu zamanım 40 tayaktan soň gyzýan eken. Sen şunyňa odat saňam gyzyjak gumanýar. Bu süýrenip başı bilen bir kaçan barjak yerimde barar diýeni. Sen goňsy bara, şunyň tatda wöltepi satynar. Şol aşyndan çalyp gider. Diýäňmi? Atamdan galan miras. Men de bilmem. Anesti. Öýköledi. Öýkölese gowy edipdir de. Meni aşyň nädin çeker öýtme. Piýada gidiverer. Aşta. Aylar dursana. Gitmesene. Häzir meniň öýkösüni ýazarym. Dursana aylar. Sen gowlun turjak bolup men ingo eşiklerime gelme. Sen gyýyz göwnü nägitdir diýip eşitmänmidin? Eşitdim. Eşiten bolsaň sen şoňa düşünmänsiň. Senin şoňa düşünýänçäň. Şu tokluň maşynyň bilen boluber. Aylar dursana. Beybe. Berde näme işlemeli? Sana da jüje sanasama gowurdy welin, ýöne men olary eýän sanap boldum da. Sana näme işetdirsem ken? He, sen häzir maňa iýmerşersiň. Garaş häzir. İýmerşmeli? Ne? Näme etmeli muny? Giy. Giymeli? Hawa. Boldumy? Ay, boldy ýöne. Näme ýöne? Jüjeleri seyretişňem şu halat giyişin ýaly bolaýmasa? Halat giyişim? Hawa. Halat giyişimde näme? Ne? Bu näme? İmmerş, ýör. Bolýa. Hana o taýyp immer, soň o ýere immerersiň. Bolýa. Bu ýere de goýarsyň. Soň o ýere immerersiň. Soň bolsa näme dursun? Ýör. Hana o taýyp immer, soň o ýere immerersiň. Bu ýere de goýarsyň. Salam Maya. Salam. Maya. Men sana bir zat aýtjakdym bolen. Hawa, dinleýän. Şol ýaşy ýadyňa düşýärmi? Ana şonda teň ýaşy edip duranyň görüp, şonu men sana saýwanym nädip budadanymy özüm hem duýmany galypdyr. Şonu sen öwür maňa teretdiň bolen, şol wagtyň hen ýerden men gözeňimden giderak. Men seni birinji gedek görümde haladym. Men her gün diňe sana duşmak ardy edýärdim. Şo günden bäri hiç undup bilmedim. Indi sana duşur öýdemokdum. Ýöne Iqbal ýene bir duşurdy. Diýmek bir ýöne ýere däldir. Salam aleykum. Mukamsan, näle? Ýagdaýlaň goýmy? Hawa, öýdüm. Okudan gelýärmi? Tuýlanmam bolýar. Maya, ýör ýa gaýdalla. Dogry aýdýaň jigim. Ýör. Bolýa sag bolmak. Sag bol. Borum ham, sag bol.
güller ektim, kunça açtı, gül yamağa gelmedin. Neme bolli, neme bolli, minnin havar almadın. Neme bolli, söyün yarım, minnin havar almadın. Vay, Muratcan? Besir geldi. He, Muratcan gelin mi oğlum? Vay, sana dönün. Gelin olsun, katı oğlu oğlum. Ne dimlap durunca çay var, erteden eri. Çay olsa çay meli? Büyük çay, al, iç valan. Hani maksatcan ne mi? Sen gelmedi mi oğlum? Onun basın neler? Hasavatın madıydı mı, ne mi? Qarız entek evlenirim sen qaydı ver dedi. Vah, bilece aydın olsan o olacaktı da. Ay yok mu? Onu sonra ben qaydı için soğulmalarım vardı da. He, şeyle mi? İyiyem ovamız bilen, işteş yollaşlan bilen öğrenşip sımıytiyen. Uy besir gelece. Siz bilen yok mu? Men ova adamları bilen gelen onu öğreniştim ha. Eyyem kuşçuluk firmasına 5 varmağımyalı belet. Ay öğretyen maksatcan olsa derre o işe öğreneyersin. Maksatcan kuşçuluk firmasına işe geçen ne? Ken vaktim olunu kolin, eyyem hemmi kişi onu yükte işker divuye. Ay yoklu. İşe bana maksadı öğretmedi. O yönü meni bir yükte işkere verkitti. Be, kimi verkitti? Ay bir cüce çıkıydı. Cüceleri da şeyle bir kovteri diye olin, onlar gözün ağrına ulanıp barayan yani. Ödüm cüygülleşip bağırsa iyidin da. Oğu, cüceler onu kovar ya. Ay beyle kıydı kovarma diyelim derler. Kim? Kimi kovar ya? Ha, vi neme? Kovu işkari ulansan cüceler onu kovar ya diyen. He. Tavuklarım, adamlarım kovar ya. Kara dinle bana cücesi kıydı işe uğru diye. He, cücesi olsa, ödüm yükte işker olsa, güzel canır ol. Oğu, güzel. Ödüm katı doğumlu muydu? Aydan netmeden olacağım onu. Maya, men sana neye çeydek aydık gördü ya. Men başaran radım senin başarmalı. Biz ekide. Vay, men utanyana güzel. Sahna çıksam qalpıllap başlayan. Sen şu çekincenliğin bana menzemeyenlerde. Yoksa bilece aydırdık. Aydım aytmağın ne hil qoğduğunu sen ver bilsedin. Aydım edil kuş yal uçup iyiller aylan ya. Adamlarım sen dinleyeler. Kevirleri olsa tez koşup sen bilen bile aydım aydiyalar. Men sen aydımlarını dinlemeye qoğur ya. Maya, doğruyu ayt, hiç kim yokka aydıma hinglenmeye qoğur yansan. Ay, ke vaqt. Men sen qoğur yan aydımga bilyen, haysaydım. Ak bağıtam, güllerini aç, ak bağıtam, nurun dünya saç. Qoğu, şolaydım men qoğur yan. Maya, hanonu sen ödün bana şolaydım aydıp bir. Borla güzel, men tonyana. Bu yana aydaysana Maya. Anladır. Altı çilbine ettik mektep yoluna, güverlet çıktı bahar ayına. Sarı kanatlıca kuşlara minler, sarı gül çağırlar, oturur güller, can oturur güller. Güllerini aç, ak bağdan, nurun dünya kaç. Ak bağdan, güllerini aç, ak bağdan, nurun dünya kaç. Gül nurun kuvvet sorur edine, açılar takılar ididine. Aktası taşırıp harmanlarımızı, tebeşlik koşar vatan yardına, can vatan yardına. Ak bağdan, güllerini aç, ak bağdan, nurun dünya kaç. Ak bağdan, güllerini aç, ak bağdan, nurun dünya kaç. Ana görýän mi? Men sana aydım aytma qoğur edipdir ne? Ho, güzel. Şoň üçin mukamam aydım öwretip sen ýygyňa düşüp ýördi. Ana, bir günüň içinde ikinji şäherden tapyldy. Mukam ikinji şähertmi? Birincisi kim? Ay ola mukam ýaly aydım aytma qoğurýan birde.
Cüceleri immerip yörke, içimi yakyada. İmmerip diýäňmi? Kim ol? Olam kuşçuluk fermasyny işleýärmi? Ha ola, men saňa aýtmadymmy? Ferma müdürimiziň kömekçisi Maksadyň jigisi owamyza gezmäge gelipdir. Adam Murat. Şunem işe geldi. Maksadym işe öwretip, maňa berkipdi. Menem gereň iş bolsun diýip bar işimi oň etdirdim. Görgüli, ýadata da sesini çykarmany işledi. Şondan bäri şıp yapşýaly bolup, ýydymdan aýrylanok. Ýan kuluga da ýydyma düşüp geläýikdir. Gözelcan işin ýyrgydyr. Şu kahar elini avır etse yürejeginde hiç tat yoktur. Çağan hıyarlar yürejegi. Maksatcan sen gözeli berkiden olsa qow bolupdy. Cüceleri seyretmekde gözeller oýlan yoktur. Hawa, menim şeýle pikir edýän. Edil ikramım, edil ejesi alır. Asyllygyň çağasy bildirip durandyr. Ýöne bir atçyka garagolrak diýeýmesen, göz ýaşlary mara, indi näme oýlap tapsam kan diýip uçgynaklap çykdyrandyr. Gaýtam gowa. Men neme diýjek bolýan? Adam bir garagol bolsa, degişken bolsa gyzykly bolýar diýjek. Howa, dogry aýtýan Muratça. Gözelger arasynda göwnü açyp durmasa, ýüregime mys berýärmiňi? Meňem. Gözel jana dogmulja. Ýöne beýlik söwelin. Näme beýlikdi? O gözellerle beýlik var. Kim ol? Beýlik ijese. Ana şol. Garaşatçık Muratcan. Alo. Meretcan senmi? Wah atto kakana ýaňja gitdi. Wah huşum ursun. Aýtmagy ýadymdan çykartdyryn. Gelen wagt aýdaýaryn huşumdan gitmedi. Bolýa Meretcan, bolýa. Wah Muratcan. Balyjym, meni huş galmandyrda çaga. Besirgelleje. Beýlik ijesi ýanyňyz kim aý? Näme beýlik ijesi? Hani ýan gözellerle beýlik ijesi diýip otyrdyňyz da? Kim diýdi ony? Siz diýdiňiz. Menmi? Hawa. Men şey diýdimmi? Hawa. Ýadyma çöne oğlum. Beýlik ijesi diýip bir zada aýtjak boldyňyz. Ay menlerine. Aýtýana sana menne huş galmatdy. Men gowsuna harym taýyn edin. Eger atdo dädiňe meler maksadym meler. Onsoň näme? Maksadyň jigsen özüne meňdeşmi? Meňdeş bolarmy? Olaram ikimiz ýalyla. Maksada ýoş, Murat bolsa dogumly. Men bir diýsem, iki diýip jogap berýär. Men onu dün atdo agalary ýumurtga eltemde görüp galdym. Bugüne mişe gözüni gırpılladyp öňümde joňkoryp otyr. Aýdym aýtjak bolup sahna çykdym boly. Ýene öňümde gaharym ýetirip ýylgyranam bolýar. Gaýta men bilen bile aýdymam aýtdy. Onsoň aýdym nähili aýdýan eken? Aýdym aýtşa erwetdel. Ay boljak. Gowy diýsem boljak. Ýöne häsiýeti gaty dogumlyja görnýär. Maksatdan dogumly diýsene. Hawa, maksada suwa gaçan jüje ýaly bolup, agdyndan söz aljak gumanyň ýok. Murat bolsa, özüňe gezek beren ok gözel. Beý diýmesene. Adam az sözli, agras bolsa gowy diýemi näme? Gowla. Ýöne mene alçak bolsa, hasam gowmy qadiýan. Durla, maýa, hanma seret. Gözüme seret. Sen oň arkasyna alýanmy? Ýeri bolýa. Seretmeseň seretme. Bar zat düşnükli. Ýöne geň zat. Siz nerede tanışdyňyz? Ola kuşçuluk fermada işleýär. Senem ekinni. Men onu öň owa gelmäke şäherde görüpdim. Ýadyňdamy gözel? Sen saýwan nerden aldyň diýip soratdyň. Men size diýdim, gerek geldi. Siz bir yerden yemişliğiniz.
Men mi? Men bu yerde yaşayan asyl. Sabredin. Ýagdaýlaryny goýmy. Şükür ganimet. Saýybynyň tüçünem Taňry alkasyn. Bilýän kızım. Onu maňa berip, şonu öýdüňiz edilipsiňiz diýen. Ziyan ýokla. Menem şowa geldim. Saýyban almanamy? Ha ona. Ýokla. İşlemege. He, şey diýsene. Saýyban. Asyl ol men elimde saýybany görüp bir zatlar diýdi-diýdimle. Hawa. Soňam ol şol saýybany menden ýygyna almady. Siziň beýle mende şol aýşyňyzy bilýärmi gözel? Käwagt tanamayan, bilmeýän adamyň özüne ýakyn bolýar. Onu soňam öz edini, o nähil adam ka. Nämeň arzuwny, nämeň pikirini diýäkä diýip öz özüňe sorag berýän. Bar pikirin şoň bilen baglanyşykly bolýar. Onu tanadyňça öňüne täze bir dünýä çyk başlaýar. Adamlaň hersiniň öz bir dünýäsi bar. Ýöne görüp başarmaly. Maýa, senem gürlemen bir zatlar gürlep adamlary geň aldyrýar. Sen duýgularyňam özüň ýany agrastan sallamly. Men häsiýetim, sen kämeň demese de men sana düşünýär. Käwagt düň gören adamyň öňüne näre tanap ýören ýaly bolýar. Gep sözüm, häsiýetim göwnünden tursa, şeýle bolýan eken. Ay, umuman käwagt gaharyňa getirýäli. Gürläne dagy birden özümden ökde çykaýsa dagy janym ýanýar. Yönü sonradan yürü arasa. Hella ýygyma düşüp barmak näme gerek? Ýoksa men Murady diýdim gitmedi. Näme? Murad? Näme? Maýa men ejine kömekleşeýinle. Häzir men ejime nahar goýşaýyn. Be, gözüňe üçin beýle aldyratka. Düşünmedim. Yeri, işeň ýerigit. Cüceleri seyretmek hedil ekenmi? Hawa, gaplarında bir gözel goý. Cüceleri seyretmek uğradyp dursa, hasan hedil. Yine başlady o. Men bir rat diýip başlasam, sen yine şol hiňe tutturýan durýan. Bolýar. Cüceleri seyretmek şeýle bir hedil. Men asylym cüceler halaýan. Yine oýna diýanmy? Gözel. Sana gaharlansam bolýarşy. Şeýlemi? Onda men kimişe gaharlanyp etjek? Ýok, gözel, kulak assana. Men erti şäherge gidýän. Sana şäherden ýetirmeli zatmy? Şähere? Eýem öýüňize gidýänmi? Hawa, gözel. Ýöňüň goýuny ýa senden gidýänmi gynanýarmy? Ýokla sen goýunyňadyr. Men näme üçin gynanaýyn? Onu men duýurum gelýänini istigende genesim ýokla. Şeýlemi? Sen şähere bir öýüp gidýänmi? Hawa, ejemin kakymy men göresi gelendir. Saat neçe olduqa? Saatmy? Saat 6 bolup geçipdir. Bugüne işen ýer kömekçi beren soňlar işim basym bolaypdyr. Beýle bolsun, men erti şäherden gelip, ýene sana kömekleşmäge gaýdy berjek. Ay, kyn görmese? Men kyn göremakly. Gaýtan senden işlemek gyrykly. Ýöne sen maňa köpräk iş tapşyr bolýarmy? Bolýar. Armada attığı dedi. Ha, bar ol Muratsan. O mu? Attığı dedi. Elinde orak bağı olun. İkiniz de işkan ödeyen. Benim kömekleşeyin. Ay yok mu Muratsan? İş neymi istedin? Mallara ot vereyim dedim. Getirin ben yığayın attığı dedi. Söyle mi? Ay sen yığına kenem olacak der. Ne? Komşuyumdan ulağı da ölüptür. O da bezersi deyip gördü. Ben gidip ona ulağını bezerseyim. Sonuçuyla otu sen yığın kenem olacak der. Ana Muratsan. Otu ho eskimlak yerine yığ. Sondan yığ da doyuyansa beri varıyor. Bolya mı? Bor. Arkayım olun attığı dedi. Bu otun niresimini orup başlasam ka. Ön görmedik oňurmaýan işini boyun almak näme gerek diýsene. Attığı dedemi kömek edäýin diýdim-de. He, duramy. Sıgra otu ýygyp öňüne eltip berer ýaly. Kimmişine?
Dağın uzaklığı ediyen iş yok. Kelle, qovur pikir geldi. Hövlim. Hövlim, otayacak mı? Yer otayeli. Yer. Hövlim. Söyleyem yüreğim, senin için yok mu gereğim? Almadın mı sevgilim? Senin özüne mümkün vermedim, başka yara söylemedim. Almadın mı sevgilim? Sen gerek benim için, sen gerek ömür için. Ayırmasınlık var bizi, oğudum sevgim için. Sen gerek benim için, sen gerek ömür için. Ayırmasınlık var bizi, oğudum sevgim için. O vaqtda gelinim yaňulyň eýýän ýalançy diýip göwnüme döýýän göderdi. Sen men adım nerden bilýän? Ha, diýmek onda sen adyň göderle. Adyňam göder, özüňem göder. Senin söylenim nedir bileyim, senin yüreğe kaçan sana araşan sevgilim. Arzularım hep sana yetersen, ikimiz de sevip alıp getirsin. Sana araşan sevgilim. Sen gerek benim için, sen gerek ömür için. Ayırmasınlık var bizi, ömürlük sevgim için. Sen gerek benim için, sen gerek ömür için. Ayırmasınlık var bizi, oğudum sevgim için. Güzel. He, Sana bir daha bayda aýjatdym olayım. bolay, näme aýtjak? Ýöni çaltyrak bol men howluýan. Ay bolýardy. Soň aýdaýam. Sen barbyr analaryň galyr açyklardy. Anamy kazanmak üçin adamy goýja tanamak gerek. Adam tanamak üçin bolsa, käň wagt oň gözüne bir gerek seretmegen ýeterlikdir. Näme? Düşünmedim. Sen gerek benim için, sen gerek ömür için. Ayırmasınlık var bizi, oğudum sevgim için. Sen gerek benim için, sen gerek ömür için. Ayırmasınlık var bizi, oğudum sevgim için. Sen gerek. Men sana näme diýdim? Men sana oty diýdim-mi? Ikini gemirip çyk diýmedimi? Indi men atdow dädeme näme jogap bersem kem? Indi näme dursun? Ýür ýatama. Ýür. Men sen garnyňy doýurup ýagşylyk etjek bolma. Şuna da ot ýydyryp, sen bilýän matdow dädemin nime nädir? Muratcan! Oy Muratcan! O matdow dädi. Näme işleýän oğlum? Gel mağalara ot ýegen bolsaň ýadarsın, ekinden çykay. Yok matdow dädi. Ot ýygmaň näme kynçylygy bar?
Orağınızdan giteken. Oy, orağı düğün nişattın ha. Ondan sonra sen o tüy, men yık diyen yerimden yıktın mı? Hova. Ondan sonra sıkıra ot döktün mü? Hova döktüm. Sıkır kovu doyutta mı? Hova. Kimsiz doydu? Hay gerekella. Onunla mı atsan, mene onunla mahallere tüpeten verecekler. Vermeyen attı o derdi. Şu ağaçların önkücü yenem köp. İkine ne oldu? Yorunca ne oldu? Hiç zat. Yorunca sıkır kaldın mı? Men... Yok, o özü girip durur. Hay, yigide sıkıra ot çıkıp iş bitirip durur. Ben bunu atsan ot yığmanı kıyın olur. Ya sıkırı yorunca saldın mı? Men neme? Hey ot yığmanı bir kıyın olurlar mı? Aydaymalar geçecek olsam, ben ödüm yığacağım bunu atsan. Ay, size gizmeye verenme göre kömöge dayin idim de attı o derdi. Hay, sağ ol konum var. Onu yerine tıptananım ol koyupsun. Koyuver de anne onu. Yedir edip yoruncan hemmesini ağlancasından işin de emin ol. Attı o derdi. Men ertirin ödünle hemmesini teyazdan ekar. Siz kıynanmam. Hay ziyanı yokla. Bari bir kuvundan bunu soğururlar. Hay on ziyanı yokla bıraksan. Attı o derdi. Ertir şehre öyümüze vur gidip geleyim. Ondan gelip sizde bir ayda olmakçı. Sonra ne işiniz olsa arkayın aydı verin. Yokla, kömöğüne sağ ol. Yani sen ne iş edecek olsun, men bile maslahatlaşın. Koruya mı? Bilmeyen lazım olsa sonra Muratcan. Neme, Muratcan? Erti idin aytacak bol, başa ayı bolup durma. İnni köp değil senin bol ya. Yok o maksat. Men şehirde olsam, sen mensiz ne edip olursun? Son cücülere söre düşmeye de biri gerek. Berde el ayağını yitirip başa ayı bolup versem, men amarda arkayın oturup bilmene. Hayır, sena omar aydı. Oyun etmesene ho. Erti gelmek ne emeler? Öyde bir kun bolsun gelen okmayı fek. Geliye. Yönü taqadım etmeydik korkkan. On zaman seni günle görasın nelerdir oğlum? Hep dedik, bir yere görüp kütsenin bol ya. Asla sen menle elle, başka yerde görme üçün geliyen olaymış lo. Başka yer mi? He. Uyuyor, attıl da adam görasın geliyor. Günle görmesem yüreğim kızıp durur. Oyunun var ola. Onunla eceme kakama, cigir mehrada salamay. Köp. Bol ya. Vay, Murat. İyice Murat geldi. Men sana ne çığır ayttım meni korkulma deyip. Sen ne mi? Beni görasın gelmedi mi? Geldi doğuncum. Vay, Muratcan oğlum. Geldin mi bana? Oğlum, oba ne gel? Sağlık mı? Sağlık. Muratcan. Maksatcanın oğlu mu? Sağlaman işletiyor. Attı deden bestirgeleceğin mi sağlıklı işlepiyor mu? Canları sağlık oğlum. Ece can. Hunsa sonra buradan vermeliler. Savunay diyansan başı yarından çıkıp gittiyem. Sana çare olacak değil o. Hilminin tin çare yalla oğlum. Oyun ediyen de Ece. Oğa sağlık. Attı dedenin bestirgeleceğinin falan ayttılar. Maksadım ne mi? Ne mi maksadım? Ay maksat. He. Maksada bir zat bolu. Yok la hiç zat bolan yok. Şol işlem olup üt köşke diyen işim yok. O ne hili? Ay esası işim ne diyen mi? Tavuklara su veriyen, iyim veriyen, o olsa eline kağıdalan olup men işleyişim suyunla avaylanan olup der. Yine başladı da. Yalan sözlü mü? Men maksatsan oğlum işenirdir. Şimdi ben yalancı oldum mu? Ona da. Eyyem Cimcan. Bana ikinci adamın onu. Birinci adam kim? Birinci adam mı? Ay ovadan. Ovada kim ol? Ol mu? Bir de. Senin bilesin geleyen olsa ertir men bilen ova git bilersin. Ne ya? Ertir? Ne mi? Oğlum sen ertir ova idin çık ola. Ova Ece. Maksat mensiz onup bilen ova. On zaman men varmasam tavuklan bar kırılıp utarır da. Oğlum senin oyunun mu tutacak değil o? Ay diyana otayda maksat yeka koyup olmaz deyip. Akşama çelli işini yetişip bilmen başa koyup olup men yoluma karışıp durur. Şoň üçin men gitmeli. Mehri, senin gidecek mi? Menim gitsem, icemeyde yıka alır da. Yer bol ya da.
Han oğlum, o vaqtda gurrun versene. Oğa ne hili? Qo'ymi? Oğa mı? Oğa qo'y. Quşçuluk ferması ondan qo'y. O yerde işleyen adamlar en qowa adamlar. Ondan fermada tavuklar var, cüceler var. Cüceler? İce cüceler öğretmeyler. Olar enaca gerek. Hawa, yöne sen onları öğretmeyemezsek. Olar edil sana mengeş, uzak gün cüyürleş geçseler. Yeni oyun edip başlayan da men cüce değil, men ullu kan adam. Şeyle mi? Hawa, qargıydım. Birisi seni çay demlek geleydi, var Koyacı. Oğlum, senin uladım. Yöne sen bolsun edil çağı yanla. Sen haçın özün uladım yalıp barcı. Ondan oğlum, sana öğlenere üyüşük bulur için oldu bala. Ne mi? Öğlenmek niyetin de yok mu? Ya, öğlenecek yedin tapam yok mu? Vah, Ezencan'ın gurrunun sonu mı da sıyır ya? Ezecan, öğlenmeye kıyı tapamda ilki bilen sana aydarın. Hükman aydır mı? Hükman aydarın Ezecan. Yer bir kağıt çay içeli. Mene 3 kağıt da olsuşu. Ece, hasıl toy şeyle bir hidil ollu. Hawa, toy bayram hemmek şem saatlan ya. Adamlar yüzden gülüp dur. Ece, o yerde sergen molli açılıp çıktıran pakta godalarınam şeyle bir odanap yedek koyuptırlar. Hawa Ece, oları görüp pakta nidanı gözüme gelip gitti. Hormatly prezidentimizin dayhanları alıp beren teknikalarynam seriye çıkarttırlar. Adamlarynam yüreği şahtlıktan, dilleri alkıştan noli. Aydım ayttılar, görüş tuttular. Bizim günün niye hil geçenden bilmeyen alıptır. Ece, Ahal vilayetinin pakta dolmağına menim goşondum bara. Menem kuşçuluğun üsmöğünü öz goştum. Kuşçuluğum qoğdur velin, yöne ak pakta ağ altına dengel ya. Tavuk olsa, 7 hadinan biri hataplan ya. Kıyırlar, nemi bir dedik yere davalaşıyamız. İkiyinizin hem vatanımızın güller üsmöğüne ullakan goşondunuz var. İn esası zat, gözel, maya. Her kim öz yerine işlep, yurdumuzun ösüşlerine öz goşondunu goşmalı. Düşündünüz mi? Ece. Ece, beyle bilen peslen pira şaylanlan. Ece, şuna qahtoğa dönülpsan. Sadap yenecelerine de var yani. Kurvanlıkta sizin giyecek yengsizlerinizin nağışlarını bölüptürme. Şunu görüp qaytacak. Ine kurvanlığım yetip geliyor. Nesip bolsa, men bir mengleşçe giyirlerim, bir mengleşçe giyinip kurvanlığa aylanarlar. Ece, sen her yıl kurvanlıkta bize terdat giydiryan. Sever her kurvanlıkta terdat giymeli. Bu ata babadan geliyen ne? Son yolu uğra, men komşulara da soğuk geçecek. Neme yadınıza düşen yok mu? Ertir komşu okura bayramçılığa. Hayt komşu neme pişirmeli? Şonu maslahatlaş qaytacak. Ertir komşu okurudur o. Gid okuram, gel okuram. Gitmesen gelmesen, arı yollu, duylu okuram. Ece, biz neme pişiriyiz? Häzir komşulara barıp ertir näme pişirmeliligini bilip, ondan gelip size aytaýar. Borece. Salam, gözel. Bugün sana ay yoklay. Bolmaýar. Gözel. Men seni söýýän. Şundan meýlägim sensiz ýaşap bilmem. Ay yoklay. Bu da bolmaýar. Gözel, dinle, men sana bir zat aytmadım. Ay yoklay. Bu da olmaya. Aynan onu kurulamadan zatla. Gözelin onunla dilim bulaşmam, keyfim mur düşünürüp bilsem. Hem de nasıl şu aynan onunla yakiyen ansat bolsa da. Ayna? Bu pikir ömrüm için kelläme gelmedik ha. Zordan yetişeydim. Salam gözel. Salam. Sen şahara dönüp näme? Ooo. Sen ertir gelecek diýmedin mi näme? Ooo. Jöne bir gyssagyny işim çykdy da gaýdy berdim. Demin ýeten okudyn, şäherden obamyda sen ylgap gaýdypsyň aýdýa. Ay, şey diýsen hem boljak. Hawa, gyssagyny işdiýäniň näme? Birini göresin belli. Kimi? Men oň bilen Şulovada tanışdym. Innem onu görmän, birini moňup bilemem. Kim? Argyýs. Kim olayız? Men onu tanıyanmı? Hawa, yoksa da gözel, sen bana kömek edeýdi. Men näme kömek edeyim? Sen onu, men onu söýýänim aýdyp beräýdi.
Sen ol özüň aýtsaň bolmaýarmy? O maňa inanmaýar. O men birinji gören gününden bäri ananan oga. Dogurdanam sen ol söýýärmi? Men onsuz bir günem ýaşap bilmem. Kim ol? Uy, ýoksa da men ýanymda oňsup oturýar. Häzir saňa gorkadaýyn. Ine. Şeret. Owadan gerek. Ay, itkeşik dälle. Owadan, esasanam oň ýüregi owadan. Oga gelenim ýany, eýanam ýüreginiň näşilligini nädip bilýär? Bilýänmi? Oň ýüreginiň owadanlygyny oň gözlerine sereden daýdyp durar. Ýören höçe täsiri bar. Ay näme? Güllü söýüň tükenden söýdipdirler. Şey diýsene. Ýoksa da şoý maňa näme jogap bererkä? Men pikirimçe, sen ona oýlanmagy birar wagt bermeli. Ay ýok. Men oňa kararym ýetmez. Sen oňa aýda-aýda goý çaltyragy oýlanaýsynlar. Bir köleýän saňa jogap berenmi? Ýöne sen onu bilýänmersiň. Mene hiç da düşdüm. Beýler himne rahat söz bilen aýdany köprady gözünden okamaly. Sen şunmy gördün? Hawa. Salam, gözel. Bugün saňa ay ýoklaýp bolmaýar. Gözel. Men seni söýýän. Şundan meýlegim sensiz ýaşap bilmän. Ay ýoklaýp. Bu da bolmaýar. Gözel. Dinle, men saňa bir zat aýtmaly. Ay ýoklaýp. Bu da bolmaýar. Aýnaň oňuna gurulamak aňsatla. Gözeliň oňuna dilim bulaşman, gepimir düşündirip bilsem. Hemme zat şu aýnaň oňuna näkýär aňsat bolsa da. Aýna. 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 Bu pikir öňnem üçin kelläme gelmedik. Oradan yetişeydim. Salam gördüm. Salam. Sen şähere dönüpmänmidiň näme? Owo. Sen ertir geljek diýmedingmi näme? Owo, jöne bir gyssaly işim çykdy da gaýdy berdim. Demin ýeten okgolyň şäherden obamyda sen ylgak gaýdypsyň aýdýan. Ay, şey diýseňem boljak. Hawa, gyssaly iş diýäniň näme? Birini göresim geldi. Kimi? Men oň bilen şulowada tanışdym. Innem onu görmän, bir günem oňup bilemok. Kim ol? Bir gyýyz. Kim ol gyýyz? Men onu tanaýarmy? Hawa, ýoksa da gözel, sen maňa kömek edaýda. Men näme kömek edeyim? Sen oňa men onu söýýänim aýdyp beraýda. Sen onu özüň aýtsaň bolmaýarmy? O maňa inanmaýar. O men birinji gören gününden bäri inanan oga. Dogrudanam sen onu söýýärmi? Men onsuz bir günem ýaşap bilmem. Kim ol? Uy, ýoksa da men ýanymda oň suraty bar. Häzir saňa görkedeýin. Ine. Şeret. Owadan gerek. Ay, itkeşik dälle. Owadan, esasanam oň ýüregi owadan. Owa geleniň ýaňy, eýem oň ýüreginiň näşilligini nädip bilýär? Bilýänler.
Oň ýüreginiň owadanlygyny, oň gözlerine sireden daýdyp dura. Ýöne oň hiç täsiri bar. Ay näme? Gülni söýsem, tükenden söýdipdirler. Şey diýsene. Ýogsa da şoý maňa näme jogap bererkä? Men pikirimçe, sen oňa oýlanmagy biraz wagt bermeli. Ay ýok. Men oňa kararym ýetmez. Sen oňa aýda-aýda goý çaltyragy oýlanaýdynlar. Bir köleýän saňa jogap berenler. Ýöne sen onu bilýänlersiň. Mene hiç da döşdeme. Gıylar hilme zat söz bilen aýdany, köp zady gözünden okamaly. Sen çynymmy gödür? Hawa. Salam. Salam. Ayla geldinmi? Hawa. Geç otur. Geç. Sen maňa näme aýtjakdyň? Neme? Men pikirlenip bir şeyle karara geldim. Men goşuma teretmäge senden münasip adam tapmadım. Why, mekan? Mekkuş. Hawa, mekkuş. Men saňa aýtdym, kuşçuluk fermasynda işlejek geldim. Yok, men kuşçuluk fermasynyň gurruguna demo. Men öýde de kuş saklaýan. Näme? Öýde de? Yok, dursana, gitmesene. Gel gowsy men seni oň bilen tanıştyraýyn. Yo, gerek gel. Gözüň yum sana. Yum öyle. Eder, hanını gözün aç. Aç gözünü. Vay, en aýjadyny. Seret, oğlum seni gowurdy. Endi sen oňa seretmesen, ol iýme miyme? Ay näme? Seretmeli bolsa seredäýärne. Onna men ýeçe muruty berjek aýlar. Ay, bolýa-da. Maya, şun hükman konserde bargynyň bolýarmy? Bolýar. Menem ilki işe barjak. Sen joran aýlaryňa gahar geler. O düýün maňa konserde irrak gelipdi. Ýöne jüýjelerim görüp iýmini özüm berip gaýtmasam hiç injalamokda. Sen azajyk irrak baryp aýlara men eglenjegim aýdaýda. Bormy Maya? Bolýar. Gödel, sen bugun Murat bilen aýdyşaýdýarmy? Hawa öňünden taýýarlyga gördük. Ýöne öň aýdyşyk men aýdyp gören zatym diýerler. Murady da birden sahnada aljyrap men maskara edäýsen, gaty görmedidim. Beýdimelerle keninde göze sahna birinji gedek çykýan bolsa, bolmanam aljirar. Aljyrasam ýokly. Şu wagtdagy mendenem dogumly, şuňky çykşymda bolsa gün sanak garaşdy. Menem aňkama aşyrdy çaltyragy aýdym aýtsadyk. Şeýlemi? Hawa, Maya, gel şuny kimde men de şeýinelli. Bulara seret. Ýoksa biz ikiz bolsagam kä men de şeýinem zoga. Gözel. Barbyr bizi hemişe çalyşyp ýörler. Bilemok, geýersiň nidimi geýersiň? Ay, bolýala Maya. Gel şuň konserde men de şeýinäýelli. Bolýa. Boronna Maya. Mene işklemegip işe ýöre berjek. Soňam konsertde görüşeriz. Bor, tagaman var.
Aylar. Näme? Aylar, men sana bir zat aytmaly. Bappi, soň aýtsaň bolanokmy? Men şu wagt şonsadan başaga ya. Uy, Aylar. Sizime näme boldy? Ay, birazajyk bir şey etdirmi näme? Şoň üçinem sen gurrunlaňa wagtym ýok. Aylar, sen maňa düşüneňo. Konsert isleýände dünýede esasat däle. Şu wagt men üçin konsertden esasy zat ýok. Esasat da süýüp ýaşamy. Yer bolýa. Gel gurleşlep gurleşäýeli. Aylar. Men seni görün birinji günde näme? Bu wür daşyndan gumanyp ýör. Ýöne sen maňa umytlereň. Ýöne şu işiň bilen başlaýar ýörsən. Bappi. Men sana düşünýän. Ýöne senem maňa düşün. Bu ýerde gep işte däl. Men halaşýanym bar. Men şunu ýatlaýan şapakdaganda ýatlaýan bolsana açılan güller gülýän ýaýrada atyr kaçanda ýatlaýan bolsana açılan güller gülýän ýaýrada atyr kaçanda. Bappi, men sana näçelikler aýtjak boldum ýöne sen. Şey diýsene. Kim ol? Omi? Hol guşuluk firmasyny işleýän mekan bara. O daýaw mekkusmy? Hawa mekkuş. O batym ejetin bize gudoçlu uğratjakmyşyn. Batym biziň toýumyzdan bolar. Onsoň Bappi, sen düşün. Adama zor bilen süýdirip bolanok. Biz bir-birimizi gowurýar. Ýokla, beýle bolsa men siziň araňyza düşmäýin. Men gideýin. Bappi, sen gynanma, senem öz taýyňa duşarsyň. Hay, näme bileýin nä? Way beýdimi? Anha bir derek goýly bir gyýda duşarsyň ha. Ana şonda men sözümi ýadyňa salarsyň. Bagtly bol, Aylar. Bappi, senem bagtly bol. Wah, görgüli Bappi. Süýgü iki taraply bolmasa kynna. Ziýany ýok. Seňem bagtyň bir ýerlerde bardyr. Kim bilýär? Belki pikir edişimdenem golaýrakdyr. Uy! Konsert ýadymdan çykyp gidipdir de. Gözül, ay gözül. Hey, bu dünýede hemme kişiň ýary bar. Aýlaryň ýary bar. Deňe men deňizdäki ýalňyz gaýkyýal eközüm bar. Men ýanan ýürümiň owaryny dinlemäge de adam ýok. Bu gyýdyň oğudanyny, bu ýyzyra tam 10 ýyla dag diýýär. Alo, Ece, maýy hani? He, eýýäm gitdimi? Ho, Ece, menen birazajyk gijaga alaýdym-da. Boran Ece, bor sağol. Vay, men oňa düýün aýtdym ha, irrek gelip. Inni men näme etsemken? Vay, tomoşaçylaram dolupdyr da. Inni men näme etsemken? Vay, Murada ýeközüň çykdy ýaýsam Vay, olama gelen oga. Şuň bir işden irrek gelýmeli.
Men ala dediýäni bilen okmuka? Jorajan salam. Vay, Gülelik. Senem geleýdiňmi? Howla. Joramyň taýýarlan konserdini göreýin diýip, ýörüýte işden ruhy dalyp gaýtdym. Bu saňa. Sag bol. Wah, hemme kişiň ýaly ruhy dalýan bolsa bolmaýarmy? Näme boldy? Ýüzüň bir hili aladaly görünýär. Ay, ana aýdym çygyýdymyz gelen oga. Kim aýdym çygy? Men gödele düýün aýtdym-a. Men saňa jaň edip düýün aýtdym-a. Hol aýdy şygaýdýan gyýdymyz bara. He, gödel. Howa. Aýdy şygaýdýan gyýdyňyzmy? Gaýg etmesene hemme zat gowgular aýlarja. Gülelik, ýürmesen tomoşaçylaryň ýanyna gideýär. Vay, jüýjelerime güýmenip konserde de gijä galaýdym-da. Häzir barsam aýlar meni öldürer. Vay, Murat. Salam. Salam. Hani gözel gelmedimi? Hani gözel berdi dämi? Vay, men şon senden sorajak bolup durdum da. Han gözel? Bilemok. Näme üçin bilemok? Ýaňy işden bile gaýtmadyňyzmy? O konserdiň bardygyny bilýäňiz-e? Hawa, ýöne men buny ýa barmadym da. Gün atdawda adamlardan aýtdym. Vay. Menini bu tomoşaçylar näme edip saklasam kam? Häzir gözüliň çykyş etmeli gedek ahyryn. Men onu çağırıp geleýin. Vay. Yok, sen dur gitme. Häzir gözel yetişmese sen ýöközüň çykyp aýdym aýtmaly bolar. Ýöközüm? Hawa. Yok, gözel bolmasa men aýdym aýtjak. Yok, dur sen gitme. Vay, sen gitsen men maskara bolarna. Men Yok, sen aýdarsyň. Ýoksa men maskara bolýana. Yok. Ýar bol. Şuň ýerinden häzir sen gedäňmi? Uf, salam. Salam gözel. Salam, aýlar. Näme? Bu näme etdiň bolýa? Men aladadan ýaňa 10 kile daha horlananyrna. Han şu ýörük geç, häzir siziň çykyşyňyz. Bizim çykyşymyz? Hawa näme? Saňa näme bolýar? Şunça wagt taýýarlanmadykmy näme? Yok, siz düşünmediňiz. Şu wagt geçmäge wagt ýok. Soňurlaşyr. Häzir dur bir jam. Ine şunal, gözel al şunu. Getir ber. Getir. Yok, aýlar. Gözel bar. Aýlar, men gözel. Yok, aýlar, men Oy, näsem kem? Häzir aýdym aýtsam, masgara bolýan. Aýdym aýtmasam, gözel gepe galar. Oy, näsem kem? Bu oğlanam ayt deyip yüreğime düştü. Maskara. Gözel näme üçin aýdym aýtyp bilen okka? Vay, gözel gep goýanymdan öz bilşinçe aýdaýyn-da. Aýly ýaşam, aýy gördüm, gaýyp bolly. Gaýyp bolly bu derdim, aýly ýaşam. Indi men näme derken? Tomoşaçylarama garaşypdy. Vay. Görmeýinim, köýmeýinim. Ogdy men şu taýdan gideýinni. Gaýyp bolly bu derdim, aýly ýaşam, aýy gördüm. Işım aýtdy. Maya. Aýly ýaşam. Maya. Gözel. Gel. Sen nerede gelip ýörsiň? Bolýala Maya başla. Adamlar, häzir biz konsertimiz dowam ederiz.
Näme bolýar? Bu nämetdigiň bolar? Murat, men sana soň hemmesini düşündürörim. Sen skripkaň hani? Bar. Skripkaň alla ýeriňe bar. Bar. Ağlayadım, aydım sazım, alkış etsin ovadım. Aydı gece, ayı gördüm, gayip oldu bu derdim. Kalbımın hanı sen, hanı sultanı sen, adına men kurban. Senin sapan üçün, senin vepan üçün, ölsem etmen arman. Senin sapan üçün, senin vepan üçün, ölsem etmen arman. Arzu ettim, ken garaştım ben sana. Ak melekler, bek melekler, duygulu hayran sana. Kalbımın hanı sen, hanı sultanı sen, adına yad edersin, yaş yüreğim yanında. Ay cemalım, nehrimanım, sevgili canımda. Kalbımın hanı sen, hanı sultanı sen, adına bir sapam üçün, senin vefam üçün, ölsem etmen armana. Senin sapam üçün, senin vefam üçün, ölsem etmen arman. Ölsem etmen arman, ölsem etmen Ödelcan, sağ ol. Murady kiňi şeýle bir gowaýdym aýtdyňyz. Onda men taňa ýertir özüm jaň ederim.
Bolya, ertireçinde görüşýär. Bor, sağ ol. Wi, Maya da salam ayt. Bolya. Bor. Bor aylar, sağ ol. Aylar, kanser şeyler gogulli. Güzel bir hil başta aydım yanlış tuvalin. Sonunum aydım gülyalaydı. Tomaşaşlarım duyuğum yetişmedi. Bappi, men sana niye çegede gaytdım yanıma gelmedi. Häzir mik kuş dersen Gelip näme? kestim. Men sana başka da diyecektim. Näme? Sen beyle sattılar diýiberdin ya. Näme çart bolar? Yan diýdin ha dere koylu gıydan birine duşarsın diýip. Onu hem sen şunu duşarsın diýip aýtmadың? Vay, men näblen o zatlary? Hani dur. Sen näme? İýem uzyn boýly bir gyýda duşdum diýjek bolýarmy? Allah. Kim ol? Men son senden soracak bolýarna. Yanqyandaq dere koylu oğudan oýun. Zorağı diýjek bolýar. Owo. Joram. Yürüdü konserti görmäge şäherden Rusadan gaýdypdyr. Şeýlemi? Owo. Ol nerede işler? O basketbol boýunça türgünleştiriji bolup işleýär. Depemden arap duruşundanım şeyle dürüktümler. Näme diýen? Neme men sport sağlığına gowy täsir edýär diýär. He, owo. Konserdiňe de gaty gowully. Hasam soňundaky aýdyş gaýdym şeýle bir gowy aýtdylar. Ulelekçan sağ bol. Bir de meni haşwatyn gurrun etdirdik. Iqbalım dinim imanım Halkam hormatum boylar iman Iqbalım dinim imanım Halkam hormatum Ulelek inha tanış bol. Bu Baba Murat. Bizim aýdym sağ toporumyzyň dipçiki. Inha bolam Gülelek. Men Joram. Tanışanmyza ören şat. Menim Bappy. Bappy. Men häzir gelýän. Bappy. Bappy. Neme? Bappy? Ay maňa ýöne Bappy diýsen adam bolýar. Sewa. Men kiçijikem ine mara way Bappy lapsyklasty. Way Bappy lapsyklasty diýen soň ay Bappy bol galypdyr da. Şeýlemi? Aýlar siz sporty ören gower ýaňy diýdi. Hawa, aýratynam basketbol oynamagy boýumdanam görnüp duranmyrla. Hawa. Sport sağlygyna peýdalymyş. Hawa, sport bilen meşgul bolýan adamy syspet halla görmersiň, müddama şekde çyk bolýandyr. Onsoň neniň sporty söýmeje. Häzirki zamanna, galkynyş zamanynda ýurdumyzda sporty ulugyn berilýär. Ýaşlary da sport bilen meşgul bolmagy ähli mümkinçilikler döredilen. Menim onsoň basketbol saýlawalym. Ay tüweleme. Siz sportyň haýsy görnüşi bilen meşgul bolýaňyz? Menen ha dep çalyan. Men depmi, mıdan ayağından ayranmam. Dep çalýaňyz? He. Depiňiz gaty agyrdyr o. Sizin basketbol oynayan pökküňizden agır däl. Näme üçin soradyňyz onu? Ay neme, men o agyrda götürýän adamyň boyu ösmedek bolýarmyşyny eşitdim. Neme o daş goraş ağırlığı şolya. İzafat, içki özellikler. Gödel, yine düğün alcıran bolup meni maskara edäme diýen bolýar. Geri, kim alcırady? Kim alcırady? Sen alcıradyň. Gaýtama, sen meni maskara etdiň. Yine de maňa diýen bolýaň. Ýokla, o men näle ola? Durane? Men seni maskara etdimmi? İslesem aýdym aýdyr, islesem aýtman. Alcırasym gelse bolsa, alcırarnam. Eger maskara bolýan bolsaň, onu yanımda beýdip durmada gidiver de, seni aýdym aýtmagy, çağıran ýok. Gödel bagışla, men beýle diýjekkänim. Sen şu gün aýdymy şeýle bir gowy aýtdyň. Gödel dursana. Hay sansyk Murat. Adam näçe dogumly bolsa da
sahnada tomoşaçylygyny aljyrap biler. Sen bolsaň oňa göwünlik bermäge derek gaýta gyjarat berýär. Göder gijaga almalam diýele. Maýajan, bagyşla. Men diýle gijaga alaryny ötmändim-de. Göder, men sahnada şeýle bir aljyradym. Kimnekşe men üstümden gülenler. Hiç kim hem gülmedi. Gülüp bir görsinler hani? Maýa, alat etme. Hiç kim hiç tadı aňybam yetişmedi. Bar da howalle. Şeýlemi? Howa. Men aýdyp bilemokda. Sen aýdyp bilýän Maýa. Ýöne sen köpçüligiň öňüne aýdym aýtmagy çekinýäňdi. Näme boldy Maýa? Ýadyma düşdi. Şu wagtym ýüzüm gyzyp başlaýar. Maýa, hiç tadı alat etme seni. Murada da ýan gatty gaharym geldi. Näme üçin? Aýdym aýdyp bolamysyň maňa? Sen meni maskara etdiň diýen bolýar. Ayday malekenim. Ol men näle? Ekstay Maýa diýmen ekenim. Men aýtjagam oldum. Soňam gaharym geldi. Men näle Maýa aljyrat diýip özüm aklajak bolup, günän sen boýnuňa atasym gelmedi. Soňa men gijaga alan üçin sen sahna çykardylar. Diýmek men günäkär. Sen Muratdyň öýkeleşdiňmi? Ýokla. O ýan öz ýalňyşyny düşünüp derrew menden ötünç sorady. Şeýdin biz ýaraşdyk. Ay bolýala. Her näme de bolsa, sen maňa şu ullakan kömek etdiň Maýa. Bolýala göre, biz ekliýär. Tugoleme. Armanda. Salam aleykum. Wa aleykumesselam. Yeri, işe Görüşmüz ýaly, anha işläp ber. Tugoleme. Ay, sen ýurt. Görýän bolýan sonra görýän bolmaly. Hawa, hatam olar gowurlanna. Seyleme. On dinlemeseňizden, gözel ýen oýna diýdi. Men jüýjeler gaty bolýan. Ömür boyu kuşçuluk firmasyny işlemäge taýyn. Ene munyň bolýar. İşleber. Gözel, kemçilik barmy? Yok Mekan Seydoviç, hiç kemçilik yok. Bolýarly. Ay bolýar da. Alo. Salam. Azat senmi? Ýagdaýlaň gowmy do? Ýokla, ýetemokla. Ay men oba maksady görmäge geldim. Näme diýýäň? Kaçan? Bor, arkaýyn bol, baran. Bolýar, sag ol. Gözel, men ertir şähere gitmeli boljak. Sen näme ýene şähere gitýäňmi? Hawa. Günlüğün aşağıda bir şäher barmy? Öňem geleniň ýaňy dämi? Ýa-ni çağlyk dostum öýlenýän diýip jaň etdi. Meniň toýuna barmasam bolmaz. Ol gaty bolar. Ýöne esasana men ejeme bir gow habar bolsunaga barýan. O näçe habar? Men owada bir gözel gyýda duşdum. Inne monsuz ýaşap bilemok diýip aýtsa. Vay, bu olanyň diýýän zadyny. Ana, ýene öýkeletdi. Men sen öýkäň ýarmak üçin näme etsemken? Ya görseçe hormagyny özüm oklaýsamykan? Ay şu horollar men çokup bu toraýsa da sen maňa dözmezçilik edesin ýokdy. Ger bolýar. Şu geder, aýtman.
Ýöne indikedek aýtman saklanmak maňa gaty kynmyş. Şeýlemi? Ýör. Murat men hakda ejesini aýtjak diýdi welin. Aljyrak gitdim. Ente ýer bolaýmasyn. Bizim tek biri-birimiz, maşgalalarymyz hakda köp zady bilemiz o. Murat da men iki taýmyň bardygyny bilenok. Wy, ýoksa-da. Men näçe muny şu wagtda çen aýtmadym kan? Ay, olar menden gyzygam hakda soramady da. Ertir hökman maýa hakda Murada gurrun bereýin. Bizim daş keşpimizin mende şolsa-da, häsiýetimizin üýtgeşikdigine aýdyp bereýin. Sagaman geldinmi? Yüzün galyp bolýar näme? İşte bir zat boldymy? Gözel nerede? Gözelente işten gelen o. İşten gelen o. Jüýjeler bilen başagay bolup görenler-de. Gözel işte däl. İşte däl. Onun nerede? Gelen soň özümden sonra. Guwanç, o näme diýdiň boldy? Men taňa düşünmedim-de. Maýa da gelen okmy? Ýok, gelen o. Göwher, gyýylaňa aýt. İşten soň gün öýe geldiler. Gözeliňem oglan bilen ýoluň garasyna duşup ýörenini görenim. Iň soň tapar bolsam, düşündiňmi? Näme? Sen şolaň ejeti bolubam. Gyýylaň näme işläp ýöreninden habaryň ýok. Ece, sunik kuş var ha? Gözel, han bärik gel. Han maňa serek. Näme boldy Ece? Sen haçanyny ber, menden sır saklap başladym. Hiç daha düşünmedim Ece. Düşünýän. Kakaň şu gün sen bir oglan bilen ýoly duranyň urupdyr. Näme? Kim ol gyýdym? Ece, ol me? Gyýdym. Goý ağlama. Kakaňa da dogry düşün. Olam siziň awraýyňyz maşgalaň awraý diýip ala dediýär. Gyýdym. Gaýdyp men kakaňyň şeýle gurrun eşitmeýin. Bolmy? Bolýar Ece. Gözel, sen onu goýurýarmy? Düşnükli. Olar näme üçin bu ýerde urlaşýarlar? İşte urlaşanlarına bolmaýanka. Goýup baraýyn da berde beýdip durma. Salamu aleykum. Goho Muratcan. Näil gowmadan? Salam. Muratcan sen ýam gelaýdym. Tuwulim. Murat, sen uşluk fermasyna barýan. Awa. Onu sen bar ber. Meni mäder ýygyň bilen. Söyleme. Bar ya. Bolýarmy? Bolýar.
Yalanın içinde yanıp kalırım. Dünyada yalandan doyup durun anan. Men üçün yalan söylüp olup kalın sen. Men üçün yalan söylüp olup kalın sen. Ay bardak düşünüp Murat, şäherden hem geldim sana mı? Men size täsir beraydım eýdin. Ay ýokla. Ýöne ol gaty çekinje. Şoň üçin şu ýerde urlaşdyňmy? Howa. Maksat sen onu gowur ýa-mı? Murat, sen men nähil batlylygymmy bilsedim. Men ony owada görelim mer gowurup ber. Adam feýün wagty, şol wagt duýan eken. Bilýärmi? Men ony owa gelmeden öň şäherde görüpdim. O ýagşy edilmejek bolup bir bağın aşağına yığırılıp çukduran eken. Dözmän, menem mar saýwanym tutdum. O wagt men oň ýüzüne görmändim. Şo wagt o maňa ýöwürip seretdi bolýar. Himme zat doňk galan ýal boldy. Ýagşam ýagmasyny, hatda ýüregimin doňk galany döndü. Şol günden soň oň götür gönemden gitmedi. Men gaýdyp oňa duşurnym ötmän. Akbal bolsa bizi ýene duşurdy. Diňe bir duşurmagam näl. Düşünýärmi? Söýüp men batyň nämedigini düşündim. Akbal maňa bak deşil. Maksat olam sen söýýän. Söýýändir. Söýmese men bilen duşurma da. On toğum gıyla himme zat söz bilen aýdany köp zady onun gözünden okamal. Gıylar himme zat söz bilen aýdany köp zady gözünden okamal. Oň batlygyny men gözünden okaýan. Olam söýýän üçin batly. Murat näme doň galy? Ya senem ogyda aşyk boldum. Ýokla maksat. Hey beýle de bir zat bolarmy? Ýör. Men şol ejem bilen gurlaşyp. Ejem onlara gudoçlugy berjek. Näme görýär? Beýle bolsa gutlaýan maksat. Awol. Ýörenme. Işe baral. Görsene. Men bir gün şähere gitdim bolýan. Yer bolýar. Maksada hiç zat bilen okdy. Gözele näme gerek? İlke maňa hoş söz berdi. Innem maksada. Ýokla. Bu ýerde indi meň işim ýok. Gideýin. Maksadyň söýgüsine täsir bermeýin. Salam. Innem zat bolmadyk ýaly. Salam ödül. Men kömekçime şu gün bir zada bolupdyr. Ýokla, bolan zat ýok. Sen maňa hiç zat aýdasyň gelenokmy? Men sana näme aýtmamışym? Şu bolşuň, özüň üçin dogrymy? Vay, men bolşum nähilmişin? O näme diýdi? Inni o meni tondurjak bolýar. Ay ýok, hiç zat. Hiç zat diýmedim diýip hasap edäý. Armanda, arma gödel. Bar bolun, arar ýal iş edemi zok. Dymma kömekçi tügeleme bide iş goýanok. Dymma kömekçi? Murat men. Hawa. Hasanyn ver Murat dymma bolupmuş. Murat'a näme bollay? Ay men äbilem, şu gün şondan söze alyp bolanok. Bir zat diýseňem ýeňsesin tuňurdyp bir zatlara huňurdy ýa. Onam özünden başga isleýän ýok. Beýle bolsa, oňa käýemeli bolar. Murat! Ay Murat! Murat! Ay Murat! Murat, sen üstünden arda şikayet geldi. Berk çäre görmeseň bolanok diýip durlar. Näme boldy? Ay Murat tamma bolupdyr. Bir zat sorasaňam jogap alyp bolanok diýerler. Ay men näme? Gurlap işten goýasyň diýilen soň şu gedek dil bilen näle, el bilen işläýin diýdim. Şuna sen gidiň biziň gaharjan horgudyn kameň diýe. Gödel, ay gödel. An bärik gel. Gödel.
Senin o bardatlar diyen olaymy? Vay, men oňa näme diýenmişim? Taýta meniň şuň adynam tutamok. Hey, bolmanam sen boyun alasın ýoklu. Sen gaty görüp berme ýigit, gözelli oyun kendir. Anaga ertir gelersiňiz bolyn. Öňkü ýaly äbede jüýbe bolarsyňyz. Ola şeýlele bolyn, ertir men bärik gelmenmikem diýen. Näme üçin? Ay, men bu oba mihmançylyga gelipdim. Men oba gaýdamda atdow dädem öýüni gaýdypdym. Jöne bärik gelip, men durmuşum bütünlei üýtgedi. Men dünýä başgaça seredip başladym. Dünýä maňa öňküsündenem has owadan bolup görünýär. Men täze adamlar bilen tanışdym. Men bir topar arzulanmadım. Men olary şu asman ýaly el ýetmez hasaplaýadym. Men şu owa gelip özümi iň bagtly adam saýdym. Şu bagtym hiç wagt gutarmady öýtdim. Durmuşum edil, süýjü düşýär. Ýöne hemme düşüm ahyrdan gutarýa. Adamym oýunýa. Hemme zadyň öz çaqçyny bar. Maňa da görüp otursam gaýdar çen bolupdyr. Şoň şunem şu gün ýylyma öýe urasam diýen. Dün sen şäherden gelmediňmi näme? Hawa, men goşlarym almaga gelipdim. Towuklar adamda şahirana pikirler oýarýar diýdiler bolyn. Dogry eken. Ay, beýle bolsa dogry diýen. Barsaň eneň ataňa bizden köp salam aýt. Birden biziň owamyza ýene işe gelmekçi bolsaň, çekinmede arkaýynja geliber. Sen üçin gapymyz elmide ama açykda. Barmat. Ekajamat. Alo. Murat, göniňden gelsene. Näme bir zat boldymy? Bir dünýäne gaýtmak ýüregiňe döksin welin. Şuň saňa dogrudan bir zat da bolýar. Ýok, hiç adam bolanok. Ýöne kellem agary. Ozy men gaýdaýyn, goşlarymy ýygnaşdyryn. Gara sen maňa çynyň aýtjak dälle, he? Men sen tanaman duramagam Murat. Ya bir bilen tersleşdiňmi? Ýok, aýdýana bolan zat ýok diýip. Öýe gaýdara çen molle. Bolan şol. Sag bolan, men ýöräýin. Murada näme bolka? Düýnem bar zat gowdy. Öýlerine gidip geldi birden ütgäýdi. Innem gitjek diýär. Gaýdywam bu owa gelmez. Gelmese gelmesinne. Olun ýany bolsa menem oňarym. Ödül? Sen näme ýydyň salyk? Näme? Kömekçisi galyana gaýnanýaň? Gaýnanma. Gaýlar kömekleşer. Ay ýokla. Özüme ýetişýänler. Şuňa hemmekşe bir zada bolýar. Murada näme bolka? Şäherden geleli ber oň öňküligi ýok. Öň ol alçakdy, degişgenli. Hemişe meni güllürip göwnüm açardy. Bugün bolsa özüniň menden göwnü galan ýaly, ýöne menden gaty görer ýaly. Men günem näme? Maňa hiç zat düşündirjek diýermi diýdi. Men oňa näme düşündirmerken? Şunyň aýdan zatlaryny hiç düşünmedim de. Arzu diýdi, hyýal diýdi. Innem olar düş ekenliydi. Murat näme diýjek bolka? Innem şähere gider. Gözeljan, gaýdym, gelinmi? Howece. Gaýdym. Ýüzüň gat salyklar. Näme, ýadadyňmy? Howece, ece. Hany maýa gelmedimi ente? Ýok gaýdym, entek maýa gelenok. Gaty ýadan bolsaň, maýa garaşmady, çaý çöreň iýip geçip ýat gaýdym. yaşap bolar, sevip olmasa
olsa alınıp gidenle kıynandım men anan yalanın içinde yanıp kaldım men dünyada yalandan doyup durun anan men için yalan söyleyip olup kaldım sen Sevbi hoş eder benim aklımı Güzecer geceler senin şeklimi Kimlere allanıp menen gittin mi Yalan sözlüm bilen arzuma yettin mi Allanıp gidene kıynandım ben anan Yalanın içinde yanıp kaldım ben Dünyada yalandan doyup durun anan Men için yalan söyleyip olup kaldım sen Kalbim küsep seni yüreğim ağlar Gözlerim her zaman böl seni gözler Yalandan aydılın bana bu sözler Aklımdan çıkmayar canımı ezer Allanıp gidene kıynandım ben anan Yalanın içinde yanıp kaldım Dünyada yalandan doyup durun anam Men için yalan söyleyip olup kaldım sen Allanıp gidene kıynandım ben anam Yalanın içinde yanıp kaldım ben Dünyada yalandan doyup durun anam Men için yalan söyleyip olup kaldım sen Men için yalan söyleyip olup kaldım sen Alo. Alo Mehre. Jigim gowmy? Hawa, maksat öde aldaylamawmy? Murat geldimi? Hawa Muradam geldi. Üzüm bir qaharly geldi. Murat bilen sevişdiňiz gerek? Yok. Maňa da hiç zat aýtman gaýdy beripdir. Häzir dur ejem çağırayın. Ece, maksat jaňa diýe. Bar balajygym bar. Alo. Ece salam. Maksatjan oglum gowmy? Gowy. Ece, Murat bardymy? Hawa oglum, Murat janam tagaman geldi. Ýönüne hem çündür oň ýüze salyp, sonra ýana mol sesini çykarman otyr. Oglum, näme o boda bir zat bolaýdymy? Yok Ece. Mene hiç zat düşünemok. Dün şähere gidende de gowdy. Şuny ýüzden oba geleli ber şeýle. Birden urtup öýe şähere dik gidiberdi. Oglum, gaýta soran jyrabyň ýüregine düşüp oturmaýyn. Bir kögünden öýde maçlar gider. Şondan soň ýuwuşlyk bilen soraýar. Bolýa Ece. İşleň näýil oglum? Gowmy? Hawa gülýär Ece. Sene minni ýigit çykdyň balam. İlleňinde öýlenip toý tutara çen boldy. Öz halaşýanyň bamy diýseme, ýok diýär. Özüm tap bereýin diýsemem, güwnäň ok. Ece. Ejem her gezek may tapda maňa iňirdeýär, şo bir heňine tutýar diýensiň. Ýöne balam, bu zatlaryň aladasyny men etmesem kim eder? Öz söýeniň halanyň bolsa, maňa daň tat düşýär. Maksatjan oglum, aýtsana.
Sen öz halaşýanyň barmy ýa ýokmy? Bar. Näme? Bar? Oglum halaşýanyň barmy? Hawaja. Owudygyny kim ol? Ay, men derre ogdaçylyga baraýyn. Oglum ol owadanmy ýa biziň ýanymyzdanmy? Owadan ise, bärden. Onda men ertiriň özüne goşlarmy jemläp owa baraýyn. Ýöne men olary nädip taparkan? Wi, atdaw dädiňlere barsam, besirgelle jeňlen baraýarna. Besir on tanaýandyra. Howa, tanaya. Bolýa oglum, ertiriň özüne men barýan. Boraja. Bolýa, sag bol. Sag bol oglum. Bor. Murat, çay demledim. Koyay. Men şu wagt çay içesim gelen okçygym. Uy, ýerdenem sen şey diýdiň, hälim şek gelýdiň. Ýene de şey diýýärmi? Onda sen haçan çay içesim geler? Men näme hemişe garaşyp görmelimi? Uy, kim saňa garaşdy ýa? Sen öz işleň bilen bolup ber. Bilýärmi näme Murat? Ha, näme? Menin o wagtjek ejem bilen. Näme üçin? Meni delleýseme, her gedek bir wagtna tapyp galýadyň. Yok, inni gitjek. Ova barıp, kimin sen göwnüňe degenini biljek. Sen ovadan geleliň bäri hiç ýüzüň açylanok, hiç tat bilen işiň hem ýok. Şol ýüzüň talyp oturýarsyň. Şu kimdigini bilsem bolýa. Onsaň bara. Kızan, gel gowsy ova hakda guruluşmaýarlar. Ova diýsen kelläme aryp başlaýar. Gel gowsy başga da takyny guruluşaly. Bolýa, gel. Häzir sen göwnüň açylyp gider. Bilýärmi şu wagt men näme pikirini edýän? Näme pikirini edýän? Çaltırak maksadyň toý bolaýsa da diýýän. Häzir ejem gudaçylykdan gelse, näme diýenlerini soraly. Gudaçylykdan? Ejem näme? Gudaçylyga gitdimi? Uy, sen bilen okmy? Maksady öýürjek bolup, ejem gudaçylyga gitdi. Şey dip maksatjan bar emez jaň edip begendirde oturuverdi. Tüweleme. Men nädendir öýdýän? Näme? Sen ýanyňa dünkge sanaryn. Agyz oňaraýpsyň. Tüweleme. Agyz oglun gyý saýlap bilipdir. Edepli asylleriň maşgalasa, ellerinden nagy dur dökülýär. Görüp görmek dagsam 10 gyýda degýär. Eje hem bir menikleriň maşgalasy. Oglujymy bir asylly awraýly ýerden gelin alsam diýip ýördüm welin. Gökdäki dilegim ýerde gowuşdy. Wah, ýöne oglujyklaryň ikisine bir günne ýörüp, bir günne toý etsem diýip arzu edipdim welin. Wi, agyz, arzu eden bolsaň arzuňa ýetipsiň da onda. Biler bolsaň maýajanyň bir alman iki bölünýäli iki taýy bar. Maýajana maksady. Gözel jana Murat alyp beräýmeli. Way gowudygyny. Wah, ýöne oglum Muratjan näme diýerke? Bay. O, gözel ýalygy törüne geçirse arman nämemişin? Agyz, ýöne oglum halaşýany barmy? Şonu bir bil. Ay ýok, öňürek halaşýanyň barmy oglum diýemde hä? Ýok diýdi. Ondan bereme, 3 ay geçdi. Uy, ana boldy da. Başga saňa näme gerek? Häzir nisip bolsa maýjan çyň udaçylyga barar. Şäherge gitdi oglum bilen gepleş. Eger razy bolsa, innik sapar siz aýtmaga gözel jana barar. Howlagy, näme onda ýür? Ýür barar ýetmeli. Jimjan, sen bilýärmi? Ejem nira gudaçylyga gitdi. Way, howa bilýän. Sen gelen owaňa, atdaw dädemleň owasyna, maksat şu taýda bir gyýda duşup, şonu gowy beripdir. Ejem maksady öz söýenine ýürjek diýdi. Wi, senem owagdan bolsaň bilmele, maksadyň öýlenjek bolan gyýda owadanmy? Jigim, ova neden bolsaň gowy boljak eken. Gowherjan, gurgunmasyň? Tagamanja gurgunja oturmasyň? Öýler, çerler, daşarlar gowumy? Şükür gowy. Özüňiz näýeli? Şükür Hudaýa. Bizden bir hal bar. Şeýdi parasyna gelip durun walla. Besir geleje. Gowherjan, biz side garnaşlyk açmaga geldik. Aýnurjanyň bassaşy 2 tane ogly bar. Hemmekşem çağısı ulanansa aktyk söýüz gelýär. Aýnuram ulu ogluny öýräýdim diýe. Öýüň içi çağıda ne bolup dursa, gelin kapıdan sürmülep giyilip çıkıp dursa, başka armanyň näme? Ine birem şoň üçin siziň ýanyňyza maýjan sorap otaçylyga geldik. Şeýlemi? Maýjanym aýyň öýle ýalygy, gül ýalygy bolup geçipdir. Şu edip ikramym agyn öýdüňizde tügelemi. Aýnurjanyň ogly maksatjanam. Biziň owamyzda kuşçuluk permesini işläp ýör. Ol yer ýaly oşogly niýleýänne tügelemi. Şu maýjany ikisi bir-birine şeýle bir münasip gyýy. Öz şahatynyň batly bolmagyny hemme kişi emekleýär. Besir geleje. Hany bir kakasy işten gelsin, maslaha salyp göreýin. Kakasy näme diýýär? Onsoň maýa bilen bir guruluş göreýin. Göwnärmi, gownemezmi? Uy, maksatjana size arkaýyn bary beriň diýdi. Onsoň gaýdy berdik. Şeýlemi? Bolýanna, soraşyň iýdeşiň gaty asyllydyr.
Vay onu biz turalım. Çay içip gidin de. Ay yine bir elimizde çay içeriz. Kakasına maslahat salın bolyan. Bolyanla sağ olun. Kıydım. Şehirden bizim ovamıda kuşçuluk fermasına işlemeye gelen yigit var ha. Biz sirgelnecelerde bolyan. Hovaca. Şuun şoň ejesi biz sirgelnece bize sen sorap gudaçylyga gelipdirler. Kıydım. Sen oň bilen halaşýanmy? Düşnükli. Kıydım. Alnyň bagtyň açyk bolsun. Alo. Alo, salam. Salam. Başlan, Murat barmy ha? Hawa bar, häzir garaşym. Murat, sen soraýalar. Kim ol? Bilmedim, bir gyz. Adyny sora. Başlan Murat, kim diýip soraýar? Gözel. Gözelliýe. Sen näme üçin beýtdiň? Gürleşäýmeli keninde. O gyz gaty göründir. Jimjan. Şu wagt gaty kellem agyrýar. Sen maňa kelle agyr derman getirip bereýdi. Kellen agyrýarmy? Häzir dur, getirip bereýin. Alo. Murat, salam. Salam Gözel. Murat, hemmedat gowy diými? Gülýali. Ýöne Gözel, indi sen maňa jaň etmesene. Özüm bakym toýum bolýar diýip eşitdim. Näme? Men toýum? Murat, sen näme diýýär? Öz diýen zadyňy özüň bir düşünýärmi? Bagtly bol. Ecemden löýgen. Gapyny aç. Bolýa. Ece, tagaman geldiňmi? Hawa Muratsan. Ine. Oglum agaňa da guda bolluk. Netip bolsa inniki gedek baramyda. Sehedalaýmagmyda mahmal. Tuweleme, balyjym öz halan gyzyny öýerýän. Maksatsan, oloba baraly bäri şo gyzylan halyş berün eken. Bolupdyr Ece. Way, balam. Men dinlesene. Maňa seret. Senin hem halyşýan ýa gözüňünde tutýan gyzyňdagy barmy? Bardy. Ýöne inni ýok. O näýli? Ay, şeýle boldy da Ece. Näme halyşýan gyzyň bilen gaharlaşaýdyňmy? Wah, Ece. Ýöne gaharlaşan bolsam bolmajakmy? Wy, onu näme boldy? Ol başga birini söýýän eken. Şeýlemi? Onsaň onuň özü aýtdymy? Ýok Ece. Ýöne öz aýdan bolsa gowy bolardy. Ece, näme üçin o meni ağırladyka? Oglum, sen ters düşünen olaymy? Sen onuň özü bilen gürleşip görmeli ekeninde. Ece, men gözlem meni ağırlama da. Onsoň basym olan toý diýip eşitdim. Men olan bagtyna badak atyp bilmen. Balam, söýýän gyzyň bar bolsa, agyň bilen kiňgiň bileje toýuňy tutaýsam diýip arzu etip ýördüm. Hey Ece.
Sen bir arzugyň ýykyp borma. O nähili? Ese, eger arzu eden bolsaň, onu öz gownuňa jaý bolanyny öýlendirä. He. Onu sen razy bolsaň, men obada aýal gyz görüp gaýtdym. Eger ol halaşýan gyzyň basym toý bolýan bolsa, oglum, sen ýaş başyňa beýtip gama batyp ýörme. Ese, indi maňa barbyr. Indi siz näme diýseňiz şolam bolar. Wi oglum, onu agan kiňiziň toýuňyda bir günne tutaýja. Ese, saýlan gyzyňa öz gownuň ýetýärmi? Hawa balam, akylly, asylly, edepli. Öz gownuň ýetse bolýar ese. Vay balam, sen onun kimdigini, nirdenligini bilesiň gelenokmy? Maňa ol kim bolanyny da indi tapawdy ýok. Esasy zat sen gownuň ýetse bolýar. Vay dur balam, dinle meni. Meni hiç zat barada gurulasyň bilenok. Ije, Murat men üçin gaharly gitdi. Wah balam, men dinlemedim de. Men oňa maýa janyň iki taý gözel jan alyp berjekdim. Şonu aýtjakdym, bolin dinlemän gidiberdi da balam. Goý dinlemese dinlemesin. Men sen dinleýän. Ýa meni mara, Muradyň göwnüne şak bolup her hil zat aýdyp berdim, bolin dinlemedi. Ije aýtsana, Murad alyp berjek gyzyňyz owa dönmi? Hawa balam, olam edil maksat jan alyp berjek gyzymy diýäli. Aýal owadan jagy. Goý gowduny, men birden 2 sany ýelnejem bolar. Hawa balam, hawa. Otur eje, men häzir saňa gyzgynjak çay getirip bereýin. Bar balajygym, bar. Kuwanç, besirgelnejen garnaşlary gyzymy sorak gelipdirler. Haýdy garnaşlary? Öýde şeherden ekeni. Ogullarym biziň guşçuluk firmamyzda işleýär. Ana şonuň üçin Maýa jany sorak gelipdirler. Mekanyň täze kömekçidimi? Hawa, düýnem gelip ikinji ogullar üçin gözel jan sorak gelipdirler. İkisinden birden öýräýsek diýýärler. Gowy ýer boldy berip goýýar. Yerlere gowy bilen Kuwanç. Iki gyzymyzy birden. Gyzyň bolsak men durmuşa çykarmaly. Onsaňam ýollyzda oglan bilen duşup ýörenini görenimden gowy ýere bolsa durmuşa çykaranyň ogudur. Kuwanç, beýdiýmesene, öýd ýaşlarymyz näme? Ýadyňa düşenokmy? Bizem halaşypdyga. Halaşanmyzda näme? Gyzyň bolup ýörüşini iýligini görsem, men üçin awraýmy? Beýdiýmesene, Kuwanç, halaşmak näme? Aýyp. Durmuşa çyksalar da halaşy bertirler. Gyzym. Saňa soňky döwür bir zat bolýar. Haçan görsem ýüzüm salyk. Han sen maňa aýt, näme bolýar? Ýok eje, hiç de adam bolanok. Gyzym. Maý üçin gudaçylyga gelenler bar. Bugün ikinji ogullar üçin saňa gudaçylyga gelipdirler. Ogullarynyň ikisinden birden öýräýsek diýýärler. Näme? Hawa. Näme boldy? Murat ilki men bilen gürleşmege mislen okdy. Inni bolsa ejesen bize gudaçylygy beren bolýarmy? Murat. Sen näme? Onu tanaýanmy? He. Şo ýola kakan gören ýigidi şomy? Onu sen näme aglaýan? Ya tesleşäýdiňizmi? Eje, men oňa näme bolýanyny da düşünemokda. Bir düşünşmelik bolandyr da. Eger ejesini uğradan bolsa, ol ýigidem sen söýgenler. Olaram ogullarynyň razylygyny alman gelmezdiler. Gyzym. Han aýt, men olara näme jogap bereyim? Gyzym, şeýle pursat adamyň durmuşyna bir gezek bolýar. Şo pursatam adamyň ykbalyny çözýändir. Ownuň öýke kine kelläňi berip, ýalňyş netijäge geläými gyzym?
Eger onu gowuryan bolsaň, ol onuň gowdugyny bilýän bolsaň, onu öýkü kinen ýatdan çykarmak öwren beýdim. Bolýaýçy. Ay yılların çalt geçeşini. Gıyıcağadlam eyyam ulu gıyıcı kayıptır. Gıyıdın ulularını en atatından ön iyil bilermiş deyip doğru aydıptırlar. Men gözüme olar hemişe şol gulpağın tatadıp yürün çağalar. Yöne doğru sözü doğru demeli. Gıyıd bir kişi maşgalat bolýar. Emma mayasız, gözelsiz şu öýi, şu içeriğini olarsız durmuş mu gözüňe getirben bilemem. Gözel, näme üçin men bu ýere alyp geldim? Öýde gürleşenizde bolanokmy? Ýok. Näme üçin? Ejem da men şu ýagdaýda görmesinni, men seni şu ýere alyp geldim. Goýsana Gözel, ağlamasana. Ikimeden hemişe sen dogumladyň. Men hemişe ejedlesem, sen maňa gowunlyk berýärdiň. Beýle ağlar ýaly bolan zat ýok. Hany, düşnükli jaýsana. Ýamrat bilen düşünşmedim. Maýa, bilýärmi? Men Murada düşünemok. Ol owadan gidende de menden bir zatlar gaty görüp gitdi. Düşünşek bolup jaň etmem welin, gaýdyp jaň etmediydi. Eger men bilen gürleşesi gelmeýän bolsa, onu näme üçin ejesiniň gudaçylygy berdi? Ol maňa, "Bakym sen toýuň bolýanşyn, bagtly bol" diýdi. Göwnüme bolmasa, özüniň maňa öýlenýäninden habarsyz ýaly, beýdip biderek pikirler bilen başyň çaşyrmy? Ol nädip özüniň saňa öýlenýäninden habarsyz bolsun? Ol seni süýýän üçin ejesiniň gudaçylygy berenler. Onu goýky kine bolaýanyda olar bakym ýazylyp gider. Anha görersen, hay näme bileýin? Eger men bilen gürleşesi gelmeýän bolsa, Gözel, oň näme üçin şeýle diýenini biz bilemiz oga. Anha görende, oň özünden sorap görersen bolýarmy? Bormaýy. Gözel, şu bağlar ýadyňdamy? Hawa, çaqaq olaram biziň ýaly kiçijikdi. Inne olaram ulalypdyr. Gözel, ejem hemişe bizi şu bağlan saýasyna gedelenje getirerdi. Güýdüne biz ýere gaçan ýapraklar çöpläp oýnardyk. Çağalygmydyň sesi şu wagtym gulagıma gelip duran ýaly. Ýok, bu gaýyp düşýän ýapraklaryň sesi bolaýmasyn? Bilmedim. Ýöne şu ýere gelsem, çağalyk döwrümde gaýdyp gelen ýaly bolýan. Hawa, ýapraklarym pişirdap bize bir zatlar gurrun berýän ýaly. Güýde tänip düşen ýapraklar ýaly. Günler bizi aýra düşürüp geçer. Bölünse bölünsin durmuşyň ýoly. Yürekler elmedam biledir eje. Barlygynda gözel bu dünýä, ýylgyryşyň bahar jadyly ilham. Sen mehriban sesiň, mehriban ýüzüň, göwnüme gülletjek şypaly melhem. Güýz bilen demalya, altyn sowzemy. Bilýän, ilmidama görşer durarys. Sen bizde dowamyň görüşüň kimin? Biz seni öz örkümüzi göreriz.
Koymadan sayasin salıp dursun bağıt. Günler geçer gider, ayıllar aşar. Ilayım gül yüzün solmasın hiç vaqt. Perdentlen bahtına gonup yaşar. Gıylan, sizdedir yürek telvasın. Arzu edip baktığınızı iyi denim. Maya, göz goncum, mehar ıhlasım. Güzelim, nur sen, goşa di denim. Gıylan, siz goya goşa ganıtın. Herine açık olsam, arını baktığınız. Bağıt getirin şol ocağa şoloya. Gelin olup, gadan batan vaktınız. Maya, güzel. Menin de sizi görmedin mi? Görürsün cigim, näme görmän? Maksat şu owada işler. Menem sizin golayjağınızda bolar. Güzel näme? Menem gelir durarım, senem bize gelersin. Maya, siz olmasanız men ayırım osar. Güzel, Maya sen naç akbaqtam deyip degsene men hiç taat etmerin. Men çanam. Yok cigim, qayta şey dip degişip buluşup dursan kedil bol yara. Hani yılgar, on soňam yüzüň salyp ýörenine ejem bolsa, näme diýer? Jigim, seninle bir de deregem ejeme kömekleşmeli bolarsan, ejemin ýüregini gysdyrma bolýam jigim. Bolýa. Şuun bizim durmuşumuzda iň bagtly bolan beri. Murat. Ey, ha? Näme diýýär? Şuun bizim durmuşumuzda iň bagtly gün näme? Hawa. Sen näme begene okmy? Şeýle toy adamyň durmuşuna bir gedek bolýar. Hawa. Bir gedek. Teresene. İkimizin hem toyumuz bir günne bolýar. Ejemiň arzuwy hasyl bolýar. Hawa. Ejemiň arzuwyny hasyl etmek üçin ikimizden bir günne toy edýär. Gödegine getir. İkimizden bir owadan gyýytaýladyk, ha? Bir owadan? Owa? Men şüne ejem gyýtaýlady. On hayfa owadan saýlandy men bilemok. Ejem? Ey, oýun etmegine ho. Owada gyýdy görüp, hala. Ejem urudan sen dälmi näme? Menmi? Şo. Onu da bana ýa owadan gaýtmady. Başta da aňdymla. Owa men üçin barmaýanyny. Yogo. Goýsana mara. Men sen tanaman nurunmay. Öýlen ýanygydyň bir gedek görmedik ýaly öýrgökden gelen bolmaň näme? Ay, görsem görendiriň. Ýadyma düşenok. Goýsana. O gyz bir gedek göreň soň ýatdan çykjak gyna bolmaly. Hawa, ol hiç wagt ýatdan çykmaz. Ahir boyun aldyň. Menmi? Nämeni? Bolýar mara. Oýun etmäňem bir çen şaky bardyr o. Maksat. Gel şu gurrun goýalla agam. Dogry aýdýar. Bir de garaşdyryndyr. Saltyrak başyna çykaly. Bir de ol garaşdyrmaly. Ýör. Gyýdlam. Baran ýeriňizde edip terbiýäňiz bilen görelle bolun. Gaýnanyňyz bilen teýleşiňiz uly bolsun. Hemme ýerde geçirimli, giň öwrümli bolun. Siziň awraýyňyz tutuşly bolsun. Maşgalaň awraýdyr. Şunu hiç wagt ýatdan çykarmaň aýdlam. Gelin hemiçe hyzmata gaýym bolmalylar. El aýak bolup hyzmat eden gaýdlam. Goý görüntüdi ýüzüne söýlep, bize de şeýle edep ekramly maşgala nesip etsin diýsin. Eje, şu wagtda seni senden aýra ýaşan ýerimiz ýok. Seni günne görüp durmasak, ne edip ýaşar? Ýeňem, sessiz ýüregim musar. Ýöne gyý durmuşa çykan soň, baran ýeri bilen bolmalylar. Bagtly bolun, gyýdym. Bagdam köplenç adam özüne bagly bolup durýandyr. Baran ýeriňizde awray gadanyp hormat goýsaňyz, hormatam görersiňiz. Siziň bagtyňyz, meňem bagtym. Kädir, menden başga hemme kişi bagtly öýdýär. Hemme kişiň ýüzi gülyp dur. Olar näme üçin şatlanýarlar? Bakym öýümizde toy tutulýar. Özüm goşa toy.
Men üçin bolsa şu toy özüme değişil däl ýaly. Günler geçýär. Söýgü hasrat öwrülýär. Şatlyk, gussa. Hemişe de düzedörden giç bolanna etmedik işlerini ökünüp başlaýar. Gödel. Näme üçin men senden düşünşek bolmadym kam? Näme üçin giç bolmaka bar zadyň anygyna ýetjek bolmadym? Bugün hemme zat ýalana öwrülmi? Şo günler, şo duýgular indi geçmiş bolup galy bermermi? Ýaşaýşy höwesim, durmuşyň manysy ýok ýaly. Olar sen alyp gitdi. Sen söýgüň alyp gitdi. Anhada ejemiň göwmüşini görmedik, söýmedik gyýdym öýlenýär. Ol kimkä? Nähilkä? Tanamayan, bilmeýän adam bilen durmuşyň maglaýan. Sen bilen bagtly bolup bilmejek bolsam, kim öýlenemde näme diýsen? Bolan wagtlara kim günäkär? Gödel. Sen mi ýa-da men? Duyabilmedim ya
Gelmiş onun karaşa Gel seni gel, gel seni gel Oğudun tırpıl gelini Bol gurluşta. Gurluşta ho. Bol gurluş. Bol. O kim? Sen kim? Murat? Canın mırtağım. Sana ne oluyor? Bu kim? Bu sen gelinin. Bile kuşlara seyreden kıydın tanımak beni. Bu gödel aho. O kim? Bu Maya. Bunlar yedek şehirden geliyorken yolu vurdu ne? O ne öyle? Şeyle de. Tenem olan ikizini bilen yok mu? İki? Maya gödel. Siz ikizini aytmadınız mı? Gödel. Sen çındanam gödel may? Toy bolup durkamın berýän soragny, dag sen kim öğrenjekdiň? Men mi? Men bilemok. Hiç kime? Sana. Sen şonu näme gat görüp gitdiň? Men düşünmän aldım. Hiç sattan amat göremok. Gödel. Men şeýle bir bagtly. Ak kök giydirme, arpa çörek iyidirme, ağızla kaptırma, toynakla diptirme, iyenin oğul bolsun, doğrunu oğul bolsun, turak kıydın yanından. Ah kök giydirme, arpa çörek iyidirme, ağızla kaptırma, toynakla diptirme, iyenin oğul bolsun, doğrunu oğul bolsun, turak kıydın yanından. Bir gıydım üç forly. Gıydımdan ileri tutmasam tez tutman bağlalam sedi. Bağlaçıklam. Oğullamın gül yüzünün tuğu sizsiniz. Siz şu öye bağıt getirdiniz. Bağlalam. Allah can göreceğiniz qoğuluk bolsun nahirine. Bağıtınız açık bolsun. Ece. Ho. Ece gülelik daydım çağır ya. Bardım bağla. Bağlaçıklam. Men häzir gelýän. Bolýarmy? Minki al qowdaganlar hiç kimde yok. Ay tuğuleme. Bizimki al oğudan jügi hiç kimde de yoklar. Açanın ortadan cüyü güllap berendir. Gödel, sen bärde de cüyü cäher etmeli olaýmasaň. Jigim. Minki al mende şelenceler hiç kimde yoktur. Jigim. Bolya. Bar ejeme kömekleşäýdi jigim. Bar. Bar. Sen ejem çağır. Ejem kömekçiler kene aňyrda. Bar sen jigim. Ejeme kömekleş. Ejem bugün gaty ýadandyr. Ýadandyr. Şoň üçin bar. Korona. Men häzir gelýän.
Bolya. Bak.